Selamun aleyküm millesler. Şu gün Melik Allah Murat Farada efir açıp otuyorum. Aktivistimizin yetenliği var da haberler var. Where is my another telephone? Wait a moment. Selamun aleykümler. Benim şu saatlik şehif meselesine de şu nedir diyecek. Haramzade meselesinde. Değil. Vatandaşlar şu havarı bir Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Şu gün bizim efirimiz kısa ve ekstreni bolar. Şu gün dekabr ayının 7'si ve hazırcık Kronika Türkmenistan'da bir təzəlik çap edildi vatandaşlar. O təzəliğim nämdini varad. Ağda olmuş o kanalda. Takriben 3 gün ozal Rusya devletinde yaşayan Türkmen aktivisti Məlikberdi Allamuradov ağır qatnaşık saklamağa bes etdi diye vatandaşlar. Məlikberdi Allamuradov Məlik deyip tanılayan aktivistimiz Kalmyk devletinin Elista şehrinde yaşaya ve Türkmenistan'da dolar valutasının konvertasiya edilmediği için одиночный protest geçiren aktivisttir bu vatandaşlar. İndi Kronika Türkmenistan'ın aydışı boyunca bir neçe ay ozol diye tanışlarının birinden Türkmenistan'a deportasiya edileceği varada duyduruş alan için Məlikberdi Allamuradov yaşayan yerini ütkötmeye mecbur oldu diye vatandaşlar. Ve şu gün dostlarının sözlerine göre onun yaşayan yerinde göreşin ve kanın izleri tapıldı. Yöne özü şu yerde yoktu Məlikberdi Allamuradov vatandaşlar. 3 günün devamında yitirim oldu. Nirdeliğini biz bilemiz yok. Yani böyle aydık geçişi boyunca bir neçe ay ozol deportasiya edileceği vardı duyduruşam alıptır. Bu Məlikberdi Allamuradov deportasiya edileceğinin duyduruşam hem onun aktivistlik işi bilen bağlı olup bilir. Vatandaşlar, men xahiş etdiyen sizi İslendik informasiya bar olsa Məlikberdi Allamuradov varada Məlik deyip tanılayan aktivistimizde qatı oňat oğlanşıl men özüm leşin tanıyanşıl oğlanı eğer informasiyanız bar olsa yazın men aşağıda komentariyada kontakt informasyam koyup gidecek. Nomer mam koyacak, Telegram, WhatsApp tapıp yazıp bilirsiniz. Eğer şula olan barada bilen olsanız nerede näme boldu sebebi bir neçe ay bunun deportasiya edileceği vardı duyduruş alan bolsa deportasiya edilen bolsa bilişiniz ya Türkmenistan'da hazırki problemaları gozgap hazırki rejimi tanqid eden adamlar bilen qıynansak da ağır yağdaya düşüyor şol aktivistler adamlar kim tanqid eten bolsa hazırki rejimi ve hazırki problemaları gozgayan bolsa vatandaşlar seyredin. Şu Melik Allah Muradov illeşimez yaşacık oğlan. Bir oğlan 22-23 yaşında vatan dönüğü hain ya yeni orada at bol bilmeyen vatandaşlar. Onu o doğulun bebeğim sen vatan dönüğü edip oğlan edivermeli. 20 yaşındaki oğlan näme aydıp biler? Özünün problemalarını aydıp biler. Ede şolar ýaly özünün problemalarını aýtdy. Bir sanak plakada hat ýazyp konvertasiya edilen ok, viza kartlarymyzda pul tölew geçirilen ok, öz pulumyzy ejemiň maňa iýberýän puluny Türkmenistanyň hökümeti geçiren ok diýip protest etdi. Bana harabim jüpärdi. Şonum etmesinmi vatandaşlar? Şonum etmesinmi? Şonu eden oğlany Türkmenistanyň hökümeti şular ýalak. Resuleden girdi sarna. Näme üçin Türkmenistanyň vatandaşlaryna şu oğlanın habar alamyda ok gal habarlar soňky döwür köpelýär. Başga döwletlerde dälle. Goňşy döwlet, Özbegistan. Cuma saparda ede baýy. Äkit diýýär şonuň türmede dünlenem habarmyz bar. Şonuň adwokaty bilenem habarlaşyp bolýar. Şonuň öz bilenem habarlaşyp bolýar. Türmede adam bilen. Näme üçin Türkmenistana gerek gelse, gitmeli bolýar bir adam. Hiç il habarat bolanok. Şoňa döwlet diýilýärmi adamlar? Şoňa döwlet diýilýärmi? Biz şoňa döwlet diýmeli, ýa-da şular ýaly watanymyzy bady buýsanmalymy biz?
Vatandaşlar, Bakıyor. maňa görüpçüligi bolanlar. Maňa görüplüňizden sizin durmuşyňyz gowulaşýam şondan soň. Ya da meniň ekranyň ýitip gitmegim, meniň bolmadygym sizin durmuşyňyz gowulaşdyrýarmy? Näme üçin biziň aýdan sözlerimizden hem beter biziň şahsymyzda, biziň şahsiýetimizde, lişni şahsi durmuşymyzda sümsünüşip görsiňiz aý? Şahsi durmuşymyzda sümsünmänjik. Şular ýalak aýdylýan sözlerden mani çykaryp, gelin şular ýalak ýerde agzybirligiňiz görkezeliň diýemizde. Agzybirlik görkezip bilmeýän illeşjenmiz. Soňam agzybirlik çağırış edýäňiz. Özüňiz şu agzybirlik görkezip bileňiz ok. Soňam agzybirlik çağırşyny edýäňiz. Nätip agzybirleşmeli biz? Haýsyrik çağırdyňda men barmadym. Ya biziň aktivistlerimiz gollaw bermedi. Märik bilenem düşünşmedik, oňuşmadyk, pikirlerimiz gawat gelmedik yer badyr. Ýöne ol diýmek däl ki bir adam meni almaly, basmaly, türmäge basmaly. Vatandaşlar. On soňam meniň bilen arada ady näme daýşoň? Aman Nurdiýew YouTube'da goýupdym, bir mut göreýin. Dol adyny aýdaýyn. Ba bolsaň gel efire. Şol illeşimiz dinleýän bolsaň. Ana var. Näme daýşoň ady? Ne var? Ýazyň sana aşak. Что тебе, Can? Prezident bilen duşurjak diýip bören ablakadymyz. Тебе двора поедем? Ha. Ana. Aman Nurdy Türkeşew. Aman Nurdy Türkeşew efire gelmeň haýyş edýän. Men bilýän sizler meniň efir açsam iýerleýäňiz. Aman Nurdy Türkeşew aram çağırış edip dururun, eşitmese eşitýänçä, eşitdirýänçäler. Gel efire, sonra berjek. Maňa diýýäňiz, men sizi prezident bilen duşturjak Türkmenistanyň hökümetinde işletjek, sizi ýalyk watansewer adamlar gerek, sizi ýalyk watansewer adamlaryň halka hyzmat etmek üçin peýdaly ýerde ulanmamyz gerek diýýäňiz. Anha mälik, Allahym razı şolaň biri. Äksiňiz basmaňda işlediň, iş beriň, universiteti gutaran oglan, gönünni işläp bermeli şol oglan. İşlediň şol oglany. Ha? Nur Muhammed işlemese bolan okmuyor. Sizin için diňe Nur Muhammed işlemelmi? Nur Muhammed bir wezipa bellenmelmi? Bellen? Beýleki şol sanda tutan aktivistler, akiden aktivistler, hem şol ýaly watansewer adamlar. Hani peýdaňyz bar bolsa, barana serdar durdulyp haketdiňiz. Oýan Türkmen haketdiňiz. Ýene kim ma beýleki aktivistlerden? Dowran Imamow diýe, Nurwerdi, Bazarow diýe. Haketdiňiz şolaň hemmesi watansewer. İşlediň şolaň özüni başarjak ukybyna görä iş beriňde. Nur Muhammed annaýfy ýydyna düşüp sen gerek bize sen ilçin gerek bize diýip ýörýänçäňiz. Alyň da şolar ýakdenden göri türmäge basmaňda. Hani hökümetde bir ýerde işlediň? Bidem bileliň şolaň işläp berendigini, watana hyzmat edip berendigini. Biziň hem arzu üslegimiziň belli bir derejede hasyl bolandy görersiň bolmanda. Ha, 5 manat bermese alaň zokmy ýa? Korrupsiýonýerler. Milli Howpsuzlyk Ministrligi. Aşgabatdaky adjel kadrlar. 5 manatyn bermese alaň zok, ha? Size mälik gerek gele 5 manatyn bermese. Gyzyl diploma utaraýtyn şol bolan, ýa gyýym maşgala. Daşary ýurtda gyzyl diploma utaran bolaýtyn, gerek gele o size. Dogry gerek. Size kim gerek? Size tankitlamayan, size bor ağam, leppe ağam, yes ağam, bor ağam diýenler gerek size. Yalan olsa da yalan diýin ho. Hökümeti gollaýançylar. Beriň daýny sorama jogap. Hani sizler hakikaty, hukuky, adalat sorap çykýaňyz, siz ýaly adamlar bize gerek diýýäňiz. Gerek diýip äkidenňiz emä türmäge basýaňyz o. Gerek diýip äkidenňiz türmäge basýaňyz, näme üçin olary iş beriňiz onda?
Cuma Hudaýa şükür et. Bidem Hudaýa şükür edýäs. Ýöne şu başyndaky haramzadalara siz ýalak ýallaklar şuňa getirýär aýnadyp. Bilýärmi? Cuma sen ýalaklar. Bilmän golluw berýäňiz şuň ýal haramzadalara. Şu aýna diýäňiz şeydip. Soňam maşynyň reňkine çenli garşýa olam. O akly çaşan var, Türkmenistanyň başynda oturan akly çaşan nämetse dogrumy, ýalňyşmy, uğrun yitiren ol. Dogry edip görän zadyna bilen ok, ýalňyş edip görän zadyna bilen ok. Onu şeýle bir sen etdiňiz. Ýurduma döneýin, prezidentime döneýin, planime döneýin, men götüniň gylymen diýip şeýle bir aýnatdyňyz. Innem ol, näme edip görän bilen ok. Beýhuş bolup ýör. Yıkılsa da alkışlap atıyorsunuz. Awo. Atın üstüne, öýeliň üstüne pistolet doksa da alkışlap atıyorsunuz. Koronavirüs diýip ýyla kösenip ýörkä ol maska da kanur balyp tutsa da alkışlap ýörsiňiz. Nämesi alkışlap ýörsiňiz. Özü kitap ýazan ol türkmen dili edebiýat guramasy kitap ýazýar, oň adyny ýazýarlar oň üstüne. 5-6 bolup ýazýarlar şu kitaby. 5-6 bolup ýazan adamyň kitabyna da Gurbanuly Berdimuhammedow diýip ýazýarlar, siz hem alkışlaýaňyz ana. Hormatly arkadaşymyz şuň ýal kitap ýazdypdyr diýip. Ondan ol bilen ondan näme edip näme oýup görünni, näme dogry, näme ýalňyş. Nerden bilsin? Sıçsa da gollaýaňyz, gülse de gollaýaňyz. Nämesi gollap otyrsyňyz. Siz ýal haramzadalar sebäpli beýlik halklaryň kösenýär, halkyň beýliki bölegi kösenýär. Egoist bolmaň bu ýal, egoist bolmaň adamlar. Mälik Allah Muradow ýaş student oglan öz hakyny hukuk talap etmesinde näme etsin? Näme üçin etmesin watandaşlar? Biz bilem dok şu wagt hakykatdan ham maňa düň geldi şu habar. Soň ýazdym, jaňetýän, içilik, atbet ýok, gene ýok. Oğlun o derece düşönok. Olar ya situasiýa düşönok. Üstesine de çıkan habarlara seretsen öýüniň içinde gan var ýalyk habarlar var. Öýüniň içinde. Üstesine de bir aý Mikaýoňam tutulup ekdiljekdi barada da oňa habar gelipdir. Olam şoň üçin öýüniň adresine mütkedipdir. Biz haçan bu derece nadan boldyk ey adamlar. Biz haçan bu derece menem marşoň içine. Haçan biz bu derece tutuş türkmen jemgyýeti bolup bu derece hakikatin garşysynda zalimyň tarapynda durýan nadan boldyk. Adamlar. Biz haçan bolduk şu zatlarda? Bilýän köpüňiz dogruýyn aýdyp bilýän näsiňiz? Ýöne sesiňiz bir çykarman oturuňa gaýrat edin eger aýdyp bilmeýän bolsaňyz. Aýdyp bilmeýän bolsaňyz, onda gaýrat edin, ýallaklyk bir etmäň o. Aýdyp bilmeýän bolsaňyz, olunkyny götermäň iň bolmanda. Şolum bize gollow. Düşünýärmi watandaşlar? Aýdyň diýem zok, her kimiň her hilek ýagdaýy bardyr. Aýdyp bilmän bilersiňiz, käşke aýdyp bilsediňiz. Gaýdygy türkmenliňizi görkezsediňiz. Ýöne ras aýdyp bilen zokmy? Onu götermäň o. Şutaýda men hökümetime, ýurduma döneýin diýip. Nämesine dönýäňiz o şoň? Nämesine dönmeli? Siz ýal watansöýerler gerekdiň olup, öňüm Ömürzok Umar Kuliýew alyp gitdiler. Siz ýal watansöýerler bize gerek mejlisde gepleşjek diýip. Gepletdiler mejlisde. İstanbul'un konsulluğu Adat Jepbarow da alyp gitdi. Näme etdiler? Ýurtdanam çykarmadylar. Şumy şu hökümete inanmalymy biz. Yalançy hökümete. Geplerine bir zat geplep. Sen İstanbul'un konsulluğu wezipesini işleýän bolsaň, edarasyny işläp bir saat diýen bolsaň, izinle durmaly. Adat Jepbarow haramzada İstanbul konsulluğundaky Adat Jepbarow açkyň edepiniň haramy, köri. Geplediňmi bir zat? Izinle durup bilen okmy? Gepleme. Ondan bizim sana ananmamıza garaşma. Meňe şu hökümete hiçlik absolutna hiçbir sözüne de anamam ýok. Şu hökümet bilen ilteşikli, şoň tarapyn çalýanlaryň bilenem şoň ýaly. Gatnaşyma. Hökümetiň tarapyn çalýanlary da anamam ýok. Çağırın eger bağolsa şutaýda efirde
Geltäden Türkiş Amanurdiyev, patpolkovnik, Milli Howpsuzlygyň işgäri. Öz aýdyşyňa görä. Siz biziň oglanlara deň, menem siziň götüňizi açyp bereyim. Bir ýyldan soň daşyna çykan Amanurdy Türkeşew. Gel erkek bollo, efire gel, ýaýna gel. Hawa. Men öýüme gidip bilen o Nuraga taňa şu poçtany bermesem bolanyk. İlçiň uğrudaýda, men öýüme gidip bilen mok. Diýýärdiňiz. Näme derdiň wa? Ay bize siz ýaly watansöwer adamlar gerek. Hawa, watany söýýän adamlar hyzmat etmeli, gelmeli. Hawa, dalşa. Hani anha watansöwer adamlar tutup bitirmedi oturýarsyňyz. Bilýäs kanýaşny edil öldürüp bitirýän näsiňiz ýöne? Watansöwerleri işe berýäňiz. Ýa-da Nur Muhammed işlemelmi? Nur Muhammed işlemelmi şo tankid eden üçin? Nur Muhammedi maňa size aýdylan zat aýdaýyn watandaşlar. Saýla diýen bolýa. Özara gepleşikde. Türkiýanyň ilçiligi gerekmi, Russiýanyňky gerekmi ýa-da Fransiýanyňky diýen bolýa. İlçilik gerekmi diýe. Yo ilçilik bereli diýe. Siz ýaly watansöwer adamlar gerek sen diýeni men başlady diýe. Kommentariýalar okaýyn watandaşlar ýalňyş düşünme. 2012'den soň diýe. Şo 2012'den soň nadan bolduk watandaşlar. Men pikirimçe öňürekden aýdan olaýmasyn. 2012'den ka diýen. Hakikata garşy gürläbilmezligimiz, gorkup ýallaklyk etmegimiz, insapdan, wyjdandan uzak gürrüňler etmegimiz, owadan gürrüňler etmegimiz bizi beýge çykaran ok watandaşlar, bizi dünýä jemgyýetçiligiň öňünde gözden gaçyrýan abaru. Biziň nähelek ýallaky, mert, nähel namartdygymyzy görkezýär biz gaýtan. Ministrler belli derecede adamlar görüşdüm, olar basyllam, ýitibem gitdiler. Olar diýir görkezüň nemesi bir Türkmenistanda wam ka diýen, başga döwletlerde ýokmu ka diýen. Olar diýir görkezüň kampaniýasy. 2012 ynanlyk diýenmi, iň bolmanda şolar gowy düzeler diýip. Hawon ya 90-njy ýylda garaşsyzlyk alamyzdan soň halk belli bir derejede purýja berdi. Türkmenwaşa we soňky gelen prezidentlere. Täze gelen soň Gurban bolam, täze gelen soň 2007-de o işleri derim kadi. Etmedi. 2012'de de çak bolandyr. 2020'de geçýär. Yine näçe geçmeli adamlar. 2030'da etsek anan ýanylmaý, göz ýetirýänmi? Beýleki göz ýetirmedik illeşlermi? Anha şartlyk şehi haramdadasy sehel arkasyny hökümete ýaslap edip beren işlerini görýänmi? Näme üçin indi hökümeti gollaýanlyklaryny, näme üçin hökümetiň ýalaýanlyklaryny düşünýänmi? Gije saat 4'te isleýän adamsyny jaň edip tuturup getirip bilerin öýdüp özlerini göwüni etip ýaşaýarlar watandaşlar. O ýylyň aýntak öz agzy bilen öz gürläbildi, mertlik görkezildi. Biram mertlik görkezilmeýän gyzlar näme etmeli? Aydın da biz eger halkyň aradasyna etýän bolsak, hemmesine seretmelidirse. Bir bölejigine däli. Hemmesine seretmeli. Hano namus bekçileri wady arada bakin efirno Türkak. Namus gorowçular wady aramyzda. Namus gorowçular nirde siz? Anha bir gyza nämeler edip otur. Innem boyun bolman üçin üstüne bokaty otur. Şular ýaly görmesiňiz siz? Han namus bekçiler nirde? Ýaşatlyk şehif diýilse götüňizden dem alýaňyzmy? Şatlyk şehifige gerek götüňizden dem alýaňyz gerek. Soňam gelýäňizde diýişiňizem biz ýaly demokratiýa, adam hukuklaryny hormat goýan, söz atlygyny hormat goýanlara da sorawjyk beresiňiz gelýär. Olary berebilen zok ýöne. Her una mefirde otur şol oglan. Menem giderleýän arasynda şu illeşlemde näl reaksiýa bildirip bilýär şoňa diýip. Güýjüňiz bärik getýär gerek, paşyrdaşyp görenler. Balykçy 81-nji ýyl. Telefonumda da tagam huy pilot diýip ýazdyrdym men. Boluňa görkeziň amertliňi. Şartlyk 84-nji ýyl, 40 ýaşynda oglan. O 19 ýaşynda.
Özünden 21 ýaş kiçigi-de göz dikipdir. Çok iyi. Hı? Arkadagyň saýasynda. Arkadamyň jan sag bolsun watandaşlar. Menem diýen şol käwat. Bolşumyz şu bolsalay. Bolşumyz şu bolsa, Yani hadi. şatlyk şekeýip ýaly haramladylary da çärede görenoklar tagam. Ne halk görbilýär oňa. Ne hökümet görýär oňa. Ol medeniyet goýanly goýýar. Biz etsek näme derdiler? Ýaýgarany goparorduňuz ha, biz etsek. Biz şunu ýar burdaýdan olsadyk şu wagda ýaýgarany goparorduňuz ha. Sen näme biziň geliniňizle atdyk gäňe diýerdiňiz ha? Näme biziň geliniňizle gözlük gäňe sen diýerdiňiz ha? Şartlyk edek gese diýileňiz, götüňizden dem alýaňyz ha. Saçaklar. Biz kän gördük olar ýaly mertleri. Vatandaşlar, hakikat ütköme yaray. On men aýdaýyn, onu agdylan ütköme ýa. Ondan çıkan sözü nurlaydy bilersiňiz. Wagtygeler siziň düşünýän wezipäňizde de belki bir gün görler. Ýöne prezidentiň aýdany bilen ýa-da meniň aýdanymyň arasynda kimiň aýdanyna seretmäň o, hakikatmy diýip serediň sözüň özüň manysyna. Hoş geldin Özelli. Salamu alaikum. Salam, goýmaýardylar. Şükür ederim goýmaýa. Nurada. Sağlyk mı? Mälik inimizem Telefona nirdi belli däl. Arkadaly serdarymyzyň näme ýaşlary ýylymy, näme ýyly şol? Şu ýylyň adyny aýdyň. Bulaňa mara goýan atlaryna mähty çok bolsaň aýratyn bir näme gerek. Kaçan ol hat neme bolupdyr? Düýün bolupdyrmy? Bir 3 gün var habar ýok. Mälik nirdidigini bilýän ýok. 3 gün, şulenji gün eýýäm şu gün. Bir mutladyr. Ha. 2020-nji ýylyň ady. Arkadaly serdarly bagtyar ýaşlar ýylymyş. Şu ýyl. Arkadaly serdarly bagtyar ýaşlar ýyly. Bagtyar ýaşlar diýen bagtyar ýaşlar diýýär o. Bizem girýär. Şu 45 ýaşa çenli ýaş diýip bolýar da 50 ýaşa çenli. 50 ýaş Bagtyar aradan mısın? galmapdyrmy? Ya 50 ýaşa bize garrady, uşu paraly jurdu diýilýär biziň ýa. 60'tan geçti onu pahir bolup durýar. Milli Geňeşiň meclisi değişti karar çıkardı ve ol anı onu ýurdun merkezine neşirlerine çap edildi diye 2023-nji ýyl Arkadaly serdarly bagtyar ýaşlar ýyly. Bagtyar ýaşlar ýylymyzda özüni tankid edýän ýaşlarymyzy ýitirmä wasyan ýitirmedýän arkadamyzyň saýasynda ýaşap görüş. Ve şoňa ýallaklyk edip gören, şoňa döneýin diýip görenler bar bir topar. O gaty bagtly biz bu gurwetde diýe. Daşar ýurtlarda gaty gurwetde. Bagtymyzdan ýaňa eňimiz sırtarıp gülmekden, ýaşarp görmekden ýaňa agzymyz ýumulany ogumdaja şeýle bir bagtly bolyn bar ha. Türkmenistanyň ilçihanasy ýokmy Kadur Düfçelil? Nurağım bıra tok diye meniň eşitişime göre onu ors varda konda ýünden ulup tokoya gittiler diýerler diye. Türkmenistanyň ilçihanasy ýokmy ka? Türkmenistanyň ilçihanasy kaçan Russiýanyň häkimetini ýututanna işin bitirip bilmeýär. Eýesiz güjük ýok tu Russiýada men size aýdym. Eýesiz güjük ýok. Hemme güjüňem ýüpü hökümetiň elinde. Güjüklerine sorap bilýär, niýde şol tapyň diýip bilýär. İlçihana gyzykly däl ha o. Bir watandaş ölüpdirmi, galypdyrmy, ýitipdirmi ýa özleri äkidip ýok etdimi? Hiç kime gyzyklam däl watandaşlar.
O zaman siz diýäňiz däreý. Nuru diýäňiz ha. Haçan gelýäňiz Türkmenistana? Haçan biziň öňümizde düşýäňiz diýäňiz da. Nädip siziň öňümizde düşmeli o adamlar onda? Siziň öňümizde nädip düşmeli? Bir zat edeliň diýilende ýok. Jaýgara çykaralyň, daway hakymyz, hukumat talap edeliň agy birleşip şu meýdanyny görkezmeliýär. Ýa-da şuň videosyny köpürak çekip bilýäňiz. O neden zok, bu neden zok, şu neden zok. O nähil bolýar işe gelip oturup aýlyk alýan yer barmy? Oturup aýlyk alýan yer barmy? İşläp gazanyp bir iş edip şeýdi bolýaňyz da. Bu taýda da bir iş etmeseň o şunu ya kağıt sünnek baltiyarlı yaşlar yılına gederiyorsunuz. Kağıt yüzünde. Daha saklasın ey. Türkmenistan'ın vatandaşı olup doğulanma var doğulanmaydan utanyan o adamlar. Utanyan. Türkmenistan'ın vatandaşı olup şuları yalagan başımızda hakimiyet dolanır sisteması bolup utanyan. Türkmenlüğümden utanyan. Doğulanmaydan. Şeyle bir özümden yığrendim de özüm yığrenyen. Şeyle bir yığrenipdirin. Şu käşkä diýänle meňem atam bir wagtlar Owwana ýa-da Egrana geçip giden bolsa diýen wagtlar. Diýen wara. Şeyle bir bihaya, şeyle bir binamyz adamlaryň arasynda politika alyp barjak bolýarsa, adamlaryň aňy düşünjesini oýurjak bolýarsa, şatlyk şehif haramzada. Sen miň şol bir mut göreýin seni. Görüyün ip bastım ağa. Şoňa meňdeş. O näme o özüňe göwnüň etdiýärmi o bir gyzyň üstüne gije saat 4'te massaj üçin jaň edip gije saat 4'te massaj üçin jaň edilýärmi? Samsyk bihaya gepleseň men namysçaň diňlaýsan. Utançsız. Ha? Gije saat 4'te massaj edilýärmi? Utançsız. Gelmen sana bu näl publişni näme iş alyp barmaly öwredeýin, näli patpişçi köpürtme öwredeýin, çay içmäne gel zat diýen bolup özüňden 21 ýaş kiçigide gözdekip binamyz aýalyň zadyň tünüň ýokmy sen şunu ýygnajak bir aýal maşgala ýokmy kare şu haramzadany? Arkasyny hökümete ýaslap, prezidente ýaslap, eden edip boýuny goýup ber. Şunýalak şu beýleki gollaýançylaram, şuňa meňdeş hökümetiň arkasyny tutýanlar, şuňa meňdeş ministrlerim, prokurorlarym, tülçütem, şuňa meňdeş milli howpsuzlygym, ene şatlyk gör, şolar göräýin, watandaşlar. Şatlyk gör, şolar göräýin. Şoň üçin gollaýarlar, watandaşlar. Sizden has güýçli bolmak üçin, siziň emläňizi zor bilen almak üçin gollaýarlar. Çünkü Türkmenistan'da prezidenti gollasaň bolly, başga zat gerek gel. Prezident men arkadagym, men janym ol diýsen bolly gutordy, saňa garşy gitjek ýok. Şonu gollaýan kişi bolan bolsaň saňa ýoluňam açylýar, pasportyňam täzelep berýärler, gidibem gelýän. Hemme zadyň açylýar watandaşlar. Bolly. Ondan edeniň ediber, tok ketege girip bol şagal islämni agzurýar ondan. Oňa da şu prezident ruhsat berýär şo zatlara. Şatlyk şehifin ha. Efirde. Men gepimmi şo. Şo gyzyň gepini men şu taýdan ýene osapyr eşitmedikleri eşitdireýin näme? Eşitmediňiz bardyr belki. Iň soňunda da duwy çöre görkezýär. Iň soňunda da duýdy çöre görkezýär, inhadiýa duýzun andyçandyýar. Ýokarda da Allah we ýalan sözleýän bolsam diýär. Sol nemeler çynmasa Nuraga? Aslında men şu videoni düşürjek däl, meni düşürmegiň sebebi saatlyk alyp men videomy özüçe montajlada edip video çykaryp goýup durmagy. Indi wagtynda men ilimde meni görjek bolup ılgan adam menden eşdefelýän sözleri alyp men sözlerimi kezip montajlap özgöwüni hoşlapdyr. Indi men karaçy şu videoni düşürmegiň asl sebebi saatlyga diý saklamak däl.
size bir tema düşündürmek. Sizin köpüňiz ma komentarda ýazypsyňyz, näme bolla araňyzda, näme geçip geçdi diýip zaten şu aýtyp berjek zaten kemdesi 2 aýyň wagty, 2 aý wagtda bolup geçen wagtlar. 2 aý mundan azal Şatlyk Şyhyf öz istoriýasyna bir video paylaşdy. Şu video aşağıda men bir komentar ýazdım. Gowdat ýazdım. Şonu bilýän sebäbi ýadan zatlardan okanda soň gowdat ýadan bolmur. Sebäp ýazsam minnetdar diýip ýazmady. Meňem direktimam meni podpisat etdi. Şondan Şatlyk Şyhyf komentarymyny like basdy, meni podpisat etdi. Soňra maňa direktden ýazypdyr. Minnetdar diýipdir, ýani men şoňa komentar ýazanmy. Biram aşağıdan ýazypdyr. Gowmya deleň iş ýapýanym. Saman itak daly şonu ýazjak sözler ýazypdyr. Men orta şoň ýazanny görmedim. Bulamalla da maňa jaň atdy. Nomerim onda näme işle diýip soraýanlara da jogap berýän. Bilýän bolsam, men tanaýan bilýär. Men obычно özüm bir ýerde işleýän, ýöne işimden daşary boş wagtla massaj alýan. Men glavnymda ýazyldy nomerim massaj diýip. Короче, şondan men nomerim alýan, bular maňa jaň atdy. Maňa jaň adynny Alo salam aleykum. Şeýle salamlaşdyk zady. Fant etme Şatlyk Şyhyf diýdim. Men aýtdym salam gowmya deleň aýtdyň. Gully alemda birinji ýerde Gully alemda gurlaşyly. Salam aýtdy. Siz diýdi TikTokda soňky döwür köp görnýäňiz diýdi. Esefeňe şaýy gelin diýdi mesle diýdi TikTokda näde podpisk köpeltmeli, näde prosmotr ýaýratmaly. Şolara öwredeýin zat diýdi. Gowy TikToker bolasyn gelýän bolsa diýdi. Menem Şatlyk aýtdym, men diýdim, "Onýalyk TikTok'syňdan efir açyp pul agadanamok" diýdim. Ya onda reklam alyp pul agadanamok diýdim. TikTok men üçin prosta hobi diýdim. Şoň üçin men giren TikTok diýdim. Onýaly maňa kän prosmotr ýa-da kän podpisk gerek däl diýdim. Sen men TikToker boljak bolam, prosta gyzygyna ýerýän diýdim. Bulam ay bolýar diýdi, eger birden isteseň zat desеň, aýda men özüm kömek ederim, sen TikToker bolmagy lat kar şonu ýaratlar diýişdir. Şeýle gurun ýapyly birinji ýerekde sawal. Soň ýene zat başa diýýär, şeýle zat ýagdaýyň gowmy şeýle goýýar, işin kän gurulamady 3-4 gerekde. Soň bir ýatdy, massaj etýär ekeniň diýdi. Men diýdi, massaj etmän bilýän diýdi. Sen diýdi, "Nirde öwrendin?" diýdi. Men aýtdym, "Hiç ýerde öwrenemok" diýdim. Özüm şeýle ünsinmady, şeýdim, pul agadanmak üçin zat girdim, şeýle işe diýdim. Olam aýtdy, "Men massaj etmän bilýän diýdi, damarlar karşyp istesen öwreden wagt diýdi." Soň 3-4 kere janyp şolady maňa ýatdy. Men bolýa bakyna tap geçişdirdim. Soň maňa giýje saat 4-de 5-de jaň adyp, "Maňa massaj gerek" diýdi. Menem allymda sen sagatdan habaryň barmy diýdim. Olam, "Ay men şu beter ýa-da gaýrat edýär, ýarym saatym gelkisden bir massaj etip berýär" diýdim. Menem "Ýok" diýdim. "Sagatdan habaryň barmy? Men saatda massaj edemok" diýdim. Ýüzüni aldym. Bulam "Gelemok" diýdim diýdi. "O gelemok, bolýar onda" diýip ýüzüme çürdi. Bonuş ondan bir Şatlyk Şyhyf hiç habarlaşmadym. Men sonra da men alda podpisatsydan çıkardy. Yani gepin aýtdy, hiç ýere habarlaşylmady şondan soň. 2 aýdan sonra soňky 3-4 gündüň içinde Gowanç Malçakyna bir video goýuldy. O Gowanç Malça da meni ýüregim zaty arkasyna aldy. Menem aýtdym, "Gowanç Malçyň arkasyna alýan bolsaň" diýdim, şeýle komentar ýazylanmakda diýdim. "Beýleki TikTokerlogam" diýdim, "ýer gelende arkasyna al" diýdim. "Näme üçin iniň bolançy bir adam arkasyna alýan" diýip komentar ýazdım. Ondan şeýle ýüzüni alyp telefonu goýýamsaň, içi loğurdadı da bu komentariyana ýazdım, onun yarasına duz bastım. Öňüm etak menden jany ýanyp duran, meni elledi bilmän, jany ýanyp duran adam üstüne de dogurda ýazdım, bolýan gahar edip, şol komentariýa jogap berbilmän, men üstümden düşüp başlady. Men bir zat aýtyp geçeýin, Şatlyk Şyhyf. Bolýan men 19 ýaşly gyz, kuntöm bolsam, jelebem bolsam, massajistka bolsam, näme bolsam, men bedenim, men durmuşum, men ýaşaýşym. Ola birinji ýer. İkinci ýerdenem. Simena 19 ýaşly gyz, enta 20 ýaşamy. Sen bolsa saçyňa ak düşüp, kelleňe aň düşmet bir ýaşly. Menin dädim bilen diň sen paşdy. Sen TikTokda oglum ýalak TikTokerlara bir degdiň. Gyzyň ýaşyndaky gyzlara şeýdip TikTokda uruşup otýan. Men utanmalymy, sen utanmalymy şu zatlardan. Mena näme etsem, mara öldürmüşüm, öýüp ýaşaýşym. Men öz bedenim. Biram men 19 ýaşyndaky gyz. Sen eger şonu akıllı, asıllı, kelleli, düşünceli adam bolýan bolsadyň, ýaşly adam bolýan bolsadyň. Sen meňle internetin üstünde 19 ýaşly bir gyz bilen uruşmadym. Wizianda da şeý diýipsiň, bar bir gyzymyz. Sen gyzym diýen, gyzym diýip ýüzlenýän gyzyňy wagtynda kaýmyny olur, sikjek bolup algadyň. Düşünýärmi? Ondan pikret göründe sen gyzyň diýen adamy sikip bilýän bolsaň, bärde maskara menmi ýa senmi? İkinciden sen men var günne birini koyladın ya sen günne girip ya men psikotikam üstünde sıra tutup duraq ya da birini aşağı çekip çıkaraq. Tak işte sen ma beýdimä hakyň ýok. Innemese bir çadadaýdy. Most arada käbir inanmaýanlar bardyr. Inara elimde çörek ýokurda da yaradynma. Eger men ýalan söýdýän bolsam, şu Şatlyk Şyhyf töhmet etýän bolsam, Allah jan meni ertire çıkarmasın. Boldy ben başga hiç ýagdaýda inandyryp bilmän, ne dilimde çörek dur. Galan adam sizin pikiriňiz.
innem şeyden üçün gidin de boyda basşedin de o videonu ayırdın. Şatlık şehifada değmen. Türkmenistan hükümetinden garaşýan adam şunu ýazat. Şundan 3 güçlükde garaşmayan. Yeni şartlık şehifin ka değmeýärler, şoň videolaryna da değmeýärler, oňa hiç sadam etmeýärler, çünkü ol ýallaklyk edýär, çünkü olar gerekli adam ol. Hawa. Görýäňiz, minem üçin şular ýaly adamlar saklaýar, hökümet. Düşünýäňiz, minni watandaşlar. Yine de şuna gidip gollo berýäňiz, like basýaňyz, ýok Telegram chatyny müň adam otursunuz ey. Oturanlar müň adam bol oturanlar. Ýadyňa erkek bolsaňyz o. Köpüňiz erkek o. İçinden maňa men bir zat ýatsama tuwelimi derro gaplaňda ýolbars bolýaňyz. Hani görkeziňe ýolbarslar öýdüňiz o. Görkeziňe öýdüňiz. Ha? Haramzada. Ya güýjüňiz nura ýetýärmi? Güýjüňiz bize ýetýär gerek. Ejide ganym gerek. Ha? Bidem yettirmeýär arkaýyn ol. Bidem ýerden ýeke çykam zok. Biziň hem golluk şulama sanymyz azar. Düşdüňiz? Bidem ýerden çykyp ýeke çykam zok. Ýöne prosto hakikaty aýdylanna, ine şular ýalak ýerde tarapyňyz dogry seçiň. Ýene de gidip çatlyň oň üstüne garalap ýazan videosyny like basanyňyz haýsy dogry aýtýan ägem bir topar taşşakçy. Nalaje deýin o. Nalaje deýin. Onuň siziň üçin nankäwat görüşüp diýenlere özümse. Siziň üçin şunu ýaly adamlar şundan görüşüp diýen. Birazjyk aýaga galyň o. Diýdiňiz galyň galjak bolsaňyz da bara. Birazjyk mertebeňizi saklaň. Mertebesiz adamlar üçin mene görüşjek gal o. Mertebesini saklayanlar üçin görüşjek. Mertebesini saklamayanlara bar ägemde ägem açyň TikTok'uny oturup hani ýarş geçirýärdiňiz. Oturuň ýene ediň şoň bilen saatlyk bilen ediň ýene. Göröýün men sizi. Şunyal haramlar gatykän ýurdumyzda menem öz ýaş wagtymda wara şonyal adamlar şatlyk ýalak adamlar gatykänni Hudaýa şükür mertebämizi wara sakladym saklartym elmi damada türkmen gelin gyýdylamy şonyal kändir. Molodets, umnitsa. Daş etdi. Utonsun. Şo şatlyk ýalaklar wara ýere ýirse-de ýerem tükrämede şon ýalaklary. Binamyz öz türkmenini gorajak adamlar ýene gepläp agzlaryny dolduryp bara gepleýärleram. İnşallah Türkmenistanyň içindekilerim dinlensin, birazcık kellelerini aylasınlar. Etýän goýan hereketlerini, öz gyýdy ýalaky, öz aýallagyny gözegine getirsinler. Şu özlerinin kabir bir zatını nähilek jigerine yakacakmı, yaracakmı ka janyny? Utonçsuz binamyslar olar. Ne bir gyýdy maşgala. Öllitene şatlyk ýalaklara. Şatlyk şehifin ýazyr şu kanalynaky özüniň diýen zatlaryny size dinledeýin. O haramdadan. Özüniň çekdim şu videony wara, nemäňde paýlaşdyna bolmy? Men YouTube'da paylaştım. Nemekçem eşittin. Maňa dura daýda men aýratyn. Haýst. Go edipsin. Aç şo ýalaklaň ýüzüni aç. Köpräk. Bilsin. Evet, şatlyk şehifin inni ýanky gyýda diýen zady. Ağzyn dolduran montaj edipdir he. O onu başka bir zat diýip video çekýär, o taýnam kesişdiripdir dänim. Montaj edipdir özüçe. O onu söýýänmiş ýalag eden olur. Haramlada. Bana hiç de bilmemdirler diye. Yok o değil. Gül yaram binamı, gül yaram. Çeksin, bir şey başka çekin. Tuveleme. Bigendim, guvandım, kalkındım. Erkek yalayacağım. Yine göreyim mi? Şuna eşikte katı koyu ağır namuslu, medeniyetli gidemeyen. Çin bunlar yalak var düşen suratımdan. Ödem oturup yani ağır namustan gurrun edya. Muňa da 178 adama like basypdyr. Kommentariýalaryny okaýyn ne? Päli dürsü gözler, päli bozuk hırsy gözler. Şummuşyň şer biledir hakaýdýan agam, Titan. Titan bir göt gören ýallak mysal üçin. Oňa da like basypdyr we. Soň ekskluziv ma dogry aýtýan diýip ýazdyr. Soň sagja boldugyň oňordyň şeýtmeli şular diýip dünýä diýip ýazdyr.
Gowy söz bilen kakýanmy diýip gülüp ýazypdyr user sehra diýip ýene bir illeşimiz. O tüwelimi agam diýip Ayhan diýip bir göt beren ýazypdyr. Soň Brat maloya degmede diýip ýazypdyr. PUBG diýip bir oňorýan diýip ýazypdyr. Gutoron ekana olow diýip ýazýar. Dowran diýip biri. Gutoron ekana olow. Belli ahalyň aksentinde. Şako udaçy bas diýip ýazypdyr biri. Soň Yağışı diýip bereketi artsyn, yamana yağışı diýip pälinden gaýsyn diýen bolup ýatypdyr. Özü 40 ýaşynda bolup, 19 ýaşlygydy, giýje sagat 4'tü, massaj diýip jaň etdim diýen ok. Massaj bahanaty bilen jaň etdim diýen ok haramzada. Şolam meni arkadagy şöhrat diýen adam gelen bolup bu taýda pälinden gaýsyn diýen bolup durar. Sinkiyalık yaman niyetli pärli adam bama o şartlyk şehif haramzada itowluy eşek tvar gördüňiz menne näme üçin arkadaga şöhrat diýenlerine näme üçin watanım diýenlerine şu siziň gyýdlaňyzda göz dikip bileýin birazjyk pulum bolsun birazjyk awraýym bolsun birazjyk menden gorksunlar şoň üçin edilýär şolaň bar bähwidi üçin edilýär watandaşlar bir bähwit gözlemeýän bizler bar aktivistler bar watandaşlar özümizde şahsi bähwit gözlemimiz ol. Henidem ejirinem çekip otyur. Ha tutulup otyur, melik Allah'ım radifyal oğlanlar yok, 3 gün var habar yok. Näme boldy bilemiz ok. Siziň üçin göreşýär. Siz näme diýäňiz o? Gidip ýene de şonu ýaly adamlar gollaýaňyz. Ya da gelen bolup biziň bir sözümizden gyýtaklan nemeden bolýaňyz. Aşypka gözlän bolýaňyz. Gele trend yol, balykçy nirde siz o? Siz gözleýän o men şu wagt. Siz ýal haramladylar, üdlenýän men. Men sözümden düşünýän, golla otyr tagam. Gelen bolup arkadämde şöhrat. Sene mertirkun trend ýoly. Sene mertirkun onu ýene bir gyýdyň namasyna degijekdänim şoň üçin edip görsiň da onu, arkadaňkyny götürüp görsiň. Trend ýol. Ya şoňa meňzeş Aşmetler. Kim o şoň ady eýleki? Türkeş Amanurdumy ya Türkeş Amanurduýmy? Patpel köwnük men diýen. Milli hopsuzlyk men ilçi gerek. Prezident bilen duşurjak diýen. Baraw gitdi o ilki içindäki problemalaryňy çözüň senedi o. Adalatlydyňyz görkezиň senedi ilki o. Ondan soň bir de ýetersiňiz, bir de iş alarsyňyz ondan soň. Äkiden adamyňyz işe salyp görkeziňiz maýsiz. Vatansewer adamlar biz gözleýäs, bize gerek şular, hyzmat etmek üçin. Äkiden adamlaryň vatansewer. Şu ýurda äkiden aktivistlaryňyz. Hani nirde görkeziň da o. Janlymy, dirimi, advokat näme üçin ýok o bizde? Advokat näme üçin ýok o? Tutulan adamyň haky ýokmy? Türmäde düşen adamyň haky ýokmy? Näme üçin advokat ýok şoňa? Näme üçin advokat berilen ok? Näme üçin biz bilemok advokatyň kimdigini? Haram bir topar patkalimler. Nuri, bağışla men vara 2 günden bäri pikir etýän zadym bilýärmi? Eger şu bolşuňa diňe şu bolşuňa şeýtik gidip ýörsek de biziň gelecekde çağıjyklarymyzyň geleceklerine eýlek gorka ýurdunna. Gata alad etýänna. Bu beýtir binamysla bolup ýörüşleri bilen hiç hileki wara pikir eden oklar da hiç hilek absolutno. Hiç özünü siýlamadyk adam, ejesini siýlamadyk adam hiç kimem siýlamaýar. Şahslyň şu bibliotegyň aşanyna söwüp ýazanlar, berekella, malades, spasiba emmäňiz. Iňolmanny tarapyňyzy, pozisiýaňyzy dogry belläpsiňiz. Olaryň hakyny iýmäň, olaryň agdak geçen. Olar üçinem Allah ýalkasyn aýratyn. Men şartlyga bolan aýratyn düşmanlygym ma. Ýöne bu meselede o tarapdan seretmä. Meniň tagam öňden bäri düşmançylygym ma. Ol hökümetinkini götürüp halka garşy çykyşlar eden üçin ba. Ýöne bu taýda bir namus meselesini siyasatdan aýrat seredin muňa. Siyasat garşdyrman seredin. Olanyň özü giýje tagat 4'te jaň edip massaj diýipdir. Geljek gälitede gelen okdan bolýa görä erten ýala edipdir. Soňa men ha bir giden bolgusyz boklar video atyp otyr sizem gidip gollaýaňyz.
Bir siyasat bilen hemme zat bağdaştırmaň o siyasat birazajyk aýratynrak seredilmeli ýere madyr tema. Ya bu Bolýa biziň pikirimiz bilen alaşmany bilersiňiz, meni bu taýda da alalaşaň bok. Şunu da alalaşaň bok. Nur Muhammed. Haydi ver. Bu insanoğlunun normal yani normal beren bir reaksiyasıdır, bir tepkisidir yani şoğiz kimen bolsa yani şu atı hükümeti goldayanem bolsa yani men şu at on kimi goldap kimi näme diýänini bilemok. Ýöne kimen bolsa bir vatandaşymız hökmünde biz şoňa tepki görkezmeli. Şuňalyk nigajaýlaryň publikada özlerini edil bir gowa adam ýalak görkezip ondan soňra birinin ırzına geçmek yani muňa adamları Türkler bilýän ırz düşmanı diýär bilýän ırz düşmanı yani bu adamları pristav uzaktan bir tanımayan 19 yaşlı bir gyýjagaş o çağa entäge o çağa yani men 33 yaşında bolsam şu 19 yaşlı gyýza men çağa diýip seredýän. Yani dolayısıyla bir kicicik çağa gözünü dikmek, şonu giyice masaja çağırmak. Yani yanında çağıran biri bolsa da aydarsın o sen kellan işte ama o birinin çağası oğlu. Yani tamam 19 yaşını koy sen. 30 yaşında olan 84-nji ýyl watandaşlar hasaplan 84-nji ýyl. Öz çağan pikretmel, öz gyýdyňa bir şeydir giýjaňardy. Aýlasa nähilek boljak, hoşuna gitjekmi diýip bir azajyk namys etýän erkek pikir eder. Yo ondanım geçelin seret berde men gyýzymdyr ýene bir zatdan özüňe ýakynlaşmakdan ýa-da öz garyndaş kowmyňdan temany aýyralyn. İslendik bir vatandaşımız bolup biler ha. İslendik bir goňşymyz bolup biler. Kim olursa olsun bizim için hiç önemli değil. Hani namus bekçileri vardı. Nur Muhammed Annayev çıkıp bizim Türkmen vatandaşlarımıza daşarı yurtlarda bir vaatki Vietnam'ın, Ukraynaların, Orusların, Moldavanlara seyredilişi alak seyrediliye deyip ayttı. Hani siz namus bekçisidiniz geldiniz tır Zakir'in yanındaki balıkçı. Men seni eýdiýän, men seni beýdiýän. Hatta aytmamasına rağmen Nur Muhammed Annayev 10 ýyl zat aydanok. Aytmamasına rağmen sen gelip şu taýda şoň ýaly etdiň. Ine giýje saga 4'te yani normal hiç de talap etmän masaja çağırman birine saga 4'te can edilen o. Adam öz dogonuna, öz ejesine utanýar can etmäne o. 4'te näme boldy diýip ýüregi ýarlar. Yani primerini can etti diýildi. Hiç zat yok. Näil sen gowmy? Ulan senin ne işin var 19 yaşlı kız bilen, küçücük çağı bilen, ne istiyorsun? Artık var ha, bu Nur Muhammed Annayev ne için 19 yaşlı kıza geldi? Sen şunu fikir etme yani hem millet yattı da artık yaşlar bu sosyal medyadan birbirini taptılar da can ediyorlar. Yok on galzat. Bir vakitler can ediliyordu 30 yaşla. Son hiç kim iş saat değmedi 25 yaşla. Son 20 yaşla geldi. Şimdi şu an 19 yaşla geldi. Şu rejim, şunyalı haramzadalara çare görmen, şunyalı kanun bozucular arkadağı Serdara Şöhrat deyip şon arkasına sığınıp, yegenlerin arkasına sığınıp edinni etse, entek 15 yaşlıyla eşitersin. Bir yere baseyin al gidiptirler diyersin, o perihadnoy vozrostunda. Yeni bir yereler al gidiptir deyip eşitersin. Ondan sonra yuvaş bizim çağalarımıza gelir. Yani bular hiç bularda vicdan, ar, namız nämedigini bilmeýärler o. Birazcık bir elini bir vicdanına koy nämedigin utanarsın o utanı. Yani sana şunu aýdaýyn. Yani dogonumun gyzy bolsa da 19 yaşında sroçno bir zat bolmasa men utanarım yaş gyza can etmäne. Ulan şuna var ha. Şonda da yine gidip efirine otururlarım kara yani men yaman üst ver yani şundan. Hani ne helek bolacak ka. Şu zatlar edenden soňra yine barıp hiç sat bolmadyk ýaly beýleki influencerlar, doktorlar o. Fikir etme bararlar. Asnavnoy öz ýalaky pisler serederler inşallah. Diňe. İnşallah. Ya on açıklamasını seyretmeyelim yani olay şu an ön kıyalak
men Türkmenlerin bağırının ejesini palan edeyin diýdim diýip izinlenem. Uje şo söz aýdyp otyr näme diýini. Uje şo dedi. Ondan soň u çizdi da biz u dönüşdi ya Türkler reski muňalyk edip kurupda aýlandy. Aktivistlere diýdim diýen. O aktivi bokunu ya men niçin şot aýdadım yalan söz diýär seredin. Şuna biz şu an aktivist hökümünde däl. Bir Türkmenistanyň vatandaş hökümünde şol gyz dogonumuz ýalak gyzlar entägem o yürekli pahyr çıkıp aýtdy. Oňa aýtmaýan näşsandyr bilýärmi? Aýtmaýan näşsan wadyr şoluň sesi bolmak üçin. Yani şu zatlara göz yummalyň, goýalyň bunu aktivist, opozisioner Türkmenistan goldaýan ýene kimem bolsaňam serawno baryp seni reaksiýaň bildir şoňa. Ey haramzada, sen nädip bir gyza 18 ýaşly gyza, yani özüň şoňa boykot uygulap bilersin öz tarapyňdan. Bu bir bireysel bir 19 ýaşly gyza sagat 4'te jaň edip näme bolu diýip ýatdyr da bandit. Şatlyk şekif dilen haramzada sagat 4'te jaň edip masaj edýän ekeniň gel masaj etsene diýip näme edipdir waltynda. Ay tanışjak bolupdyr, kliwat edipdir özünden 21 ýaş kiçi. 21-22 ýaş kiçi bir gyza. Edipdir o giyicilerine jaň edipdir. Näme sapar jaň edipdir. Innem çıkan bolup ha Türkmen köynekde sen namusluca, ha tuğulun medeniyetlice keniňa diýen bolan bolup oňam bir yarım ýalaňaç suratynam alypdyr da gelmeýäpdir da tagam sen jelebe diýjek bolýar. Ne bular seret şu hökümetiň adamlary bar ha. Bolly TikTok'a çykýan bolsa ýa öz hakyny kuň gözläp bir ýamanlyja bolsa şu bolly şol gutordy jelep. Siz kim aýmap şey o zatlar karar berer ýaly. Kimiň nähilek namuslydygyny, däerligini karar berer ýaly. Siz kim? Biz sizin karar berip bilýäs ýa-da haramlar. Ogurluk eden ogurluklaryňyz bilen şu gepleýän gurrunlaryňyz bilen sizin nähil namussyzlygyňyzy bilýäs. Nuri. Hökümet bolýanyň bary namussyz meselede. Kim hökümet bolýanyň namussyz? Hiç il hökümet galmady, diňe halk galataýdy. Ol hökümet däl. Gelince on ýalyk bolmalylar. eger bir hukuk sistemi bar bolsa, hukuksal sistem bolsa da siravno devlet davası yani il yüze. Hukuk il yüze otaýdy. Yok seredim. Men size bir hukuksal yönünü düşündireyin yani hukuk tarafını. Eger bir vatandaş öz şikayetçi bolmasa da devletin bir şikayetçisi, devlet öz tarafından şikayette bulunup bilýär yani. İhbar hasap edibilýär. Videonu görüp ihbar hasap edibilýär. Bağışla men sen häzir privat etjekde şu taýda şu sözüňi. Bu bolmaly zat ýöne aslynda Türkmenistanyň ene hökümet diýeniz ol hökümet däl, o döwlet däl, uje o taýda döwlet galmady. Häzir o taýda nähilek bolýar? Meselem sen bir zada şikayet bolup gitdiň. Sen öz hak hukugyny goramak üçin, dogry dämi? Hökümet sen hakyny alyp bermeli, sen hakyň sen arkaňda durmaly. Sen düşünjäň şeýle, olar işlemeli sen üçin, dogry dämi? Sebäbi sen şol ýemäň, şu Türkmenistanyň ilaty sen. Ama bizim hökümet diyen galan zat şu taýda näme etdiýini bilýär. Неужели до сих пор вы еще не выжили, еще как будто вы ön kıyamede yatanýarlar sizin bolşuňyz. Сейчас что там происходит? Уже даже häzir däl. Diýeli häzir 7-8-10 ýyl bardy şu taýda gidip ýören zat näme? Sen şikayet etýäňa gidip plan etdim maňa diýäňa aýal bolsun, erkek bolsun. Sen idarada aýlyň beren oklar meselem razniçy nätu? Sen ýalakyn arkasyndan prokuratura işgärler bolsun. Polisiýa sen ýalakyn arkasyndan peýdalanyp ответчиктен пул ясаялар. Понимаешь ты, что сейчас делают? Не, вот... Sen o taýda hiç narsa Aýsynda pul bolsa şoňa geçýärdinim. Meselem çözüp şoň uğurlu söýdýär. Mene şuňalak bir zat boldy da meselem guruluşyp gidip otyr ha. Ýaşaçyk oglanlary dagawar bilen alýarlara işe meselem. Bolan zat da prosto mesele. Ol oglanjyk işläp wagtyna pulunu beren oklar näçe aýlap hökümet geçiren ok pulunu olam deme şirket ýalak zat bolan soň firma bolan soň talap etýär. Bu oglanjyk
Owan oglany gitdiýär şikayet etdiýär prokuratura, ha? Arda bilen. Ene näçaýdan aýlym alyp bilen. Ýanky prokuratura barýady hedil edip o firmadan pul waryny sorup alýar. Olanjyk ne aýlyk alýar, ne zat alýar. Diňe ýamandan adam bolup galýarlar. Şeýtýärler otaýda, düşünýärmi? Luboy prosesde pul gazanýarlar, diňe. Yani yöne seredim. Indi biz şu wagt Türkmen halkı hükmünde, yani Türkmenistan'ın vatandaş hükmünde hemen biz birazcık tarihimiz var. Sonra buna vicdani taraftan seyrediysen aydiyas. Vicdan kalmadı, vicdan kalmadı diyeyim. Şunu aydiyas biz pastayanlı, utanın okma, sen ağır namusun yok mu, utanın ok mu diyas. Yöne bir yerde bir 19 yaşlı kızın gurrunu gidip dur ve bir publiçni adam Yakabı vatansever Şatlık Şihiyev men ona Pakrişkadan tapılan diyen birine can edip onun öňün bir näçe sapar can edýär bunu bispakoy dediýär yönü iň soňky sapar can edýärdi saat 4'te massaja çağırýar yani bir kicicik bir gyýjaşy yani belki ösüp barýandyr belki hobim diye yani men ne ettim hobi olarak diye TikTok. Dinle bu zatlar понятный вещь. Но şu taýda da sen hökümetiň wara ýene de şow ýydy günäkär eder. Näme sebäpden bilýärmi men sana aýdaýyn? Näme üçin sen tanamaýanda o adam bilen gepleşip sen ýeme berensiň, koz berensiň diýerler oňa. Düşünýärmi? Ýene de maşgalan günäkärler şu taýda. Şo Şihiyev ýalňyş etdi, dogry diýip oň üstüne gitmeýärler. Gyýdygyna utanyrjak bolarlar. Görde oturuver. O видеоны алanda все понятно, что она говорит, она очень умная девушка. Я не знаю, мен шоңалак gördüm. Но наше правительство будет ее обвинять, значит, ты дала повод diýerler. Başka hiç näde etme. Şatlyk ýalaklar ulanmak üçin şatlyklaň tarapyndan tutarlar. Şo ýalaklan. Görde oturuver. Она очень умная девушка, и она все по полочке раскидала. Конечно, это понятно. Ol aýdýar, ha, diýär, siz maňa şu soragyny berip bilersiňiz diýär. Men nomerim nirde onda bar diýip diýär. Men akylly gördüm o gyzy, tüvelemi? O gyz Не молодец, разговор нету. O gyz aýdýar ki, siz diýär men nomerim nirden aldy Şatlyk Şihiýew diýip bilersiňiz diýär. Men nomerim diýär. Men saýdymda dur diýär, men diýär işlerim başary diýär, ýene de massaj edýän diýär. Bu men özüm öwrenenim. Ya men massajist, men yene näme? Yani bu açık ve net yani del o hazır. Alyan yanka adam tutuklayan o gyzyň bir zaýewleniýasyny alyan eger berse, bermese de özüň ýazýanda hökümet tarapyndan dawa açyp bilýän sen de şoňa ýetdi. Keşke senin aýdyň ýalak bolaýsa diýim. Keşke. Şatlyga gerek gelse hiç sadeden oklar. Ho, şatlyga gerek gelse. Men aýdyp her türlü yaparlar. Gyýdyň üstünden ýeme derler. Sen gyýz maşgala giýjäň arasyny hem üçin telefon açjaň, oň ýaly akylly boldyň diýerler. Onda näme diýjek? Skazy? Dogrymy? Seredin şo ýerde bara, şo ýerde çağırarlar, polisiýa sonra öden bollar gaýtam. Haramlardalar, on etmellerle şatlyk. Olar ulanmak üçin. O ýerde wapşy hiç sat diýmellersiz. Seret hemme zatdan ýokarda durýanyny gördüňizmi? Hökümeti gollamagyň, hökümeti arka çıkmagyň, şonu edip bilýän bolsaň, saňa hiç ilek beýleki ýalňyşlyklaryň görülmezçiligi gelýäniň tutnamasyny görýänmi watandaşlar? Toýst men arkama şu taýyk haramzada arkadan prezidentiň suratyny goýýan, men şu haramzada diýen kanun çäre görmeýänlikler üçin şu taýyk prezidentiň suratyny goýýanyny edenme diýen diýdi bolýar şo. Bolýam şol. Fakat durdy fitleşmedem aýdyp gördü şonu. Arkasyna prezidentin suratyny goýup, şoň bilen düşen bir salamlaşan suratyny goýup, edenledip goýanyny goýup berdi, çykarpdy video. Kanun ýok, nemelerde şoňal surat bilen ilerleýändir, bilýärmi Nur Muhammed? Türkiýede de başa ýöntem. O bir ýa biz şunu aýtdyk, dönüp boldukmy, biz haýyn boldukmy? Biz şu zatlar aýdanmaz üçin dönüp bolýasmy adamlar? Ya haýyn bolýasmy biz? Ya watanymyz ýamanýa bolýasmy? Ha? Представь, Nur Muhammed Annayev, представь, dövlet şu atky hökümeti, şu atky diktator rejimi goldaýanlar şoň ýaly 19 ýaşly gyzlara can edip edýärler. Представь, olar näme edýärler? Yani Cemal Saparov edip görä.
Cemal Şurada- Saparov edip böyle haberler çıktı. Bir ene ağlap video çekip neme haber verdi. Men gıydım şeytti bolun. Soň Cemal Saparova jaň edip ugraja edip gorkudup dımdırıp Cemal Saparova keypine arkadan kin götürüp görmeyi. Şolary da şol öz tans krujowuna gıylarım pazarlyk edip gör satıp gör. Cemal Saparov. Hani namus bekçileri. Çıkın da deyin da Cemal Saparova. Bütün Türkmenistan bilýär onu. O Bilýär saçlarının- hemme kişiňem haber var. O seredin o men yaş wagty entek moda di o çağaları kişi kızları saçından tutup vurup uryan eken bilýär saçını şey edip eline dolap. O tansçı kızdan saççam uzayna bilýär mi? Ya. Arkadankini götür, edenin et diýlen döwür boldy ýurtda. Arkadankini götür, edenin et. Kazyol bol, şulçu bol, satkyn bol. Owo. Ýöne arkadankini götür şeýdip, soň gije saat 4'te bir gyýda jaň et. Nuri şu İstesen- öwedeli teke Onu diýany yememi. maskarala. Kim şu o yemeği Onu da bilen çare oynatýarlar ha. PK oynayarlar ha şol oglanmış ol. Öwedeli teke. Olan däl on. Men Yo aklymyň yo Gatty meňde şoňa. seredim. yo öwedgelle o wan türkmen abi ýokarda oturan. Ille. Devran. Neme anlayıp menin aklımın ermeyen bir yetmeyen bir yer var da endi aklın gidiya da bir yerde tıkan ya yani dur ya. Şondan aňary geçip bilemok yani maňa kömek etsen minnet hoşal bolaryn. Bolya bular edare işgärlerine meselen barıp ugraja edip bilýärler men biriniň tanışı diýip ya men yegenlerin palansy diýip ya bir yerlere baranda bir yollar belki açık bolýandyr ya da spakoyny daşary ýurtlara gidip gelýändir ýöne biriniň üýündäki gyzyny çenli jaň etmänini men aklym alan okşuwat. Yani nähile derecede sen kanun bozucu bir adam bolmaly. Şto biriniň üýündäki 19 ýaşly gyzyny jaň edip maňa gelip yani başka niyet bilen yani şonu ayda otyra kız prям ayda otyra meni falan zat etjek boldu diýär. Prям ayda men sözümde o kız Etjek bollung diye gönü etjek bollung meni diye. Ol men sözümde men aydam o odan la bir üstüne bir zat goşamok yani kız ýawny ayda özüm türkmençe aydylýar sen meni bilmem näme etjek boldun diýip şoň al diýip aýdypdy. Ondan ziyad näme merk gerekmi size o? Görmelisin ha çäresini gel bär diýip aýdyp bilýänsiň ha sen. O nire var ýaň näme diýän kimiň ogly kimiň gyzy sen? Sen kimen bolsaň men oglumam bolýan bolsaň ine Türkmenistan Jenayet Kodeksi var. Sen şulary bozup dursun ho vatandaş bär gel diýip aýdyp bilýänsiň ha. Sen ya Ha vatandaşlar. Ya hükman hemmemizin gyzymyzy bulaştırandan soň o ahir 11 ýaşly çağalary ýetýänçe durmalymy näme etmeli soň adamlar şundan bolýardy o sen çäre görmeýän soň şoň garyndaşy bar ýa-da şonu öldürýär ondan soň näme diýen planyny öldürdü diýen ondan öň olana jaň edip men tarapyndaky adamlar şuň ýaly edýärdi diýip aýtmaýan sen ine şuň ýaly hökümet Bir ýurtda balans bolmasa vatandaşlar, balans, deňagramlyk bolmasa, yani bir adam ýurdu dolandyrynyny we hemme kişi şonuň şygary altynda ýaşamaga dowam etse, ina şular ýazatlar bolýar. Şoň aşagyna giren bolup, şondan öz yaman päli bilen, bet niyeti bilen, art niyeti bilen özüniň maksadyna ýetmek üçin arkasyna alyp şular ýalyk binamız bir hayalyk edibilýär we şunu biz tankitlap gelýär. Bir ýurtda balans bolmaly, meclis hem bolmaly, deputat hem bolmaly, toýust prezidentiň arkasyna girip bir iş etmeliligini prezidentiň özü bilmeli birinçi bilen. Prezidentiň özü bilen o özüniň nähile biýawraýçylygyň öňünde duranlygyny bilen o özü. Prezidentiň özü bilen o bilse de derrew şu güýjü paýlardym we prokurorlar näme üçin şartlyk şehif çağırıp bilenok. Çünki bilýärler ki Türkmenistanyň kanun esasyna işler alınıp barlan oktanym, jaň esasyna işler alınıp barlýar we men häzir şunu demesem maňa ýokarrak bir ýerden jaň gelýär, men şuňa çäre görüp bilmeýän, gaýtan meni işimden aýyrar.
Bulanım içinde ay battı balık yan gider deyip bir söz var Türklerde. Ay tağam battı balık diye näme yan gider diye. Menem diye özüm bilecek maşkala bilecek deyip olurum etmeli işin etmen para horlukluğun içinde çüm vaylanıp görülür. Ondan soň her onu adalet, hak, hukuk talep etmeli gerek gelerini bulur, edip bilen oklar mı, edip bilen oklar. Şoň üçin bulur çağırjagym bolan oklar çıksın da erkek gel, aýtsyn da şatlyk şekeýew. Meni şu bolan waka esasında bir ýeriň prokuraturasy ya plan yerik bardım, çağırdılar, düşündürüş berdim diýsin. Diýsin. Ya onu Diýsin erkek bolsun. Onu o diýmelde onun Şotaýynyň etraf prokuraturasy biz şuňa bir kanun bozma vardı. Publişni Olur yaşmaklı ho. Yo, Yaşmaklı olur. Bu bir bolmalısın aýdýan yani. Bu bir normal publişni ve indi kısapar şuňa etmek isleyen adamların böğüt bolmasını, şolom şoňal bolupdy diýip çekinmesi üçin zaten şuňa zaten publişni edilýär. Ýoksa bol bir X şahsyň kimi nämedeni gyzykly däl hiç kime. Çıkmalı hava bizim etrafımızda şuňalak bir kanun bozma boldy. Ine biz şuň çäresini gördük. Sen nargile çek yani çıkar ya bizi bağışlan biz öýde plan ettin diýip. Çıkar ine şuňa haramzadalar. Ine aslında şolary şotaya çıkarıp sen öňünde sen ekonomik bir ýygnak geçirmeli ya da bir ýurdu nädip özgertmeli diýen bir ýygnak geçirmegiň ýerine nargile çekýän adamlary çıkarıp koyyan ine şuňa haramzadalar publişin çıkarıp koymalı. Ine bizim arkamıza sığınıp şuňaly iş edýän adamlara da biz çäre görýäs diýip siz örnek bolmaly, siz mysal bolmaly. Yadyňa düşýän bolsa aýna diýip bir wady. Onuň meniň hemme zatlary ýazyly, çizili hemme zat taýyn. Şolum. Ayna temasy näme aýtýar ýazdyr düşünmedim ben. Ayna. Yadyňa düşýärmi lewaplyları palan edýäs, pystyman edýäs diýip şoň bilen çykyp aýlanyp göredi. Şatyrlar ýene nämeler diýip. Kim şatlyk mı? Şatlyk bilen aýna diýip bir çykyp göredi. Yadyňa düşýärmi saňa özüni özü Nince çıkayız. Nemede oturan wagty takmine oturan wagty videolaryny uğratdylar saňa. Ha, olayna. Ha, şu at ýoluşma baýdy otur incecik gyzy ýa aýna. Yani bularyň hemmesi çäres görülýär, bolýar, onu şunu aýdyp bilýän. O daşary ýurtda men oňa nem etmeýän gelenden soň çäresini görerin diýip bilersin. Tamam, o hem gyz maşgala biriniň bir manipuliýer edendir ýene bir zat dolaysyla yani o bir ayrı tema. Ama berde bir lichnost var. Hem seni поддерживает ediyor, hem sen arkandan naborot memnun sen tutmalı ol adamı. Şu wagtky Yani hökümet tutmalı ho sen ne edip men arkamdan senine götüňi aýtmaýyn astagfirullah. Çıkıp özünü yırttın ha Aliço sen aktivistsin ne edip bu zatlara yol verirsin. Men sen şu edýanyň yanlış görýän diýip sen men çıkıp kritik awat ettin ha. Hatta biz şu wagtky rejime karşı göreşen ve hemme zatlarımızı kicicik bir zadymızdan bolsa şolara malzeme bermemek üçin üstünü örtmeli. Emma biz ettik. Siz ne üçin edeniz o? Şatlyk Şyhyýew diýen bir men gözümde blogerem däl bir halk düşmany çykýa biriniň 19 ýaşly gyzyny öýüne jan edýär. Gel bana masaj et diye ondan öňem hatta bir näçe tapar edýär. Ve sen muňa sessiz galýan ve goldamany entägem Türkmenistanyň topragynda ve bizim barıp ýaşap bilmeýän yerimizde biz entägem şu daşary ýurtda ýaşasagam sizi kritika wad etmegem. Serawno Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine, Türkmenistanyň konstitusiýasyna boyun eýýäs. Boynumuz gıldan inçe diýäs. Biz şoňa göre haklarymyzy talap edýäs. Emma ve lakin biz ama seni kritika wad edýäs. Berde aýrylşýan yerimiz var. Biz sen diktator diýäs. Ve sen işini, wezipeňi ýerine ýetiremok diýäs. Amma senin goldaýan adamyň, hawa bizim arka dağlı serdarımız diýen adam. Sen şu an Türkmenistan'ın içinde kanunları bozup aýlanyp ýöre. Bir destek näme ýeterit? Bir destek bir kritika etdik. Şu jenaýatdan hiç näme edem yok. Men öz adyma aýdyn şu şartlyk şikifal haramladalyk hiç edem yok. Olaň özüniň bloger smoklugyny dayanan olup arkasynda da arkada galan olup
şular ýaly işler edýär. Tehel bir gün yaramasa da ertesi gün garalap, zat edip, bok atıp, onu da A diýse de, B diýse de, like basyp, erkek agam, daş agam, bas agam diýip oturanlar var bir topar. Ýöne biz mene edem ok şu zatlar. Ýöne men häzir Türkmenistana baraýyn, näme diýerler meni? Şu jenayetlerin birine metmedi adamyna alarlar da basarlar, türme galyp töhmet aýyplamalar bilen Murat Düşenov etişler ýaly. Huligançylyk etdi diýen. Huligan eliňizde, şatlyk şehifden beter huligan ýok araňyzda. Näil huligana? Näme diýen gok? Huligan. Her olo huligandan Üstü kadr var, а şu biz наказаны галта да, он будет знать, что ему всё дозволено. Вперед diýlen ýalak yol verdikleri düşünür şu öňe. Nur Ya Muhammed bak o da aýtdym, gene bundan beter nedir diýäňmi? Ого, конечно. Anlamay beni. Awo. Seret, toplumsal baskı diye bir şey vardır. Toplum baskısı. Biz ne için şunu reaksiya görkezip bilemiz o. Yani topluma biz bir Türkmenistan halka yani bir Türkmen Belki video çekmeli. Şonaydan Türkmenistan bir küçücük bir 200-300 milyonluk bir nüfus değil belli bolman. Bir Türkmen yani 150 milyona yakın Türkmen yaşayan yeryüzünde ve biz bir bar bolan tarihi güçlü olan bir millet. Yöne toplumsal baskı yok. Çık birin sen şatlık ne medyan diyor. Ne medyan yani. Muňa çäre görüp bilecek yok mu deyip bir seslenen sen. Oy sen hiç kimi goldama. Ama sen talep et şol adamın cenayet jogapkärçiligine çekilmesine sen sebäp bol. Sen bir özüň reaksiýan görkez. Eger bugün sen hiç saat diýmeýän bolsun, ertir sana gelir, senkä ederler, olurum hiç saat diýmez. Karşılıklayın bu zatlar. Näme üçin Türkiýede meselem çıkıp biri şuňalak bir zat etse hemme çıkıp gıýgırýar hatta şol adama branjulet giydirip alıp gidýärler suda alıp gidende. Belki video çeker olsun ya da. Вот о чём и я говорю. Türkmenistan'da başlı şu arka durmasaň ertüýär gün seňem işiňe gapyňy kakılıp sana da azar beriljeğini kelletini işletmeli. Biz şonu öğrenmesek yani men yakynym olmunun munusu yani tamam bana gelip bir sorasa näme üçin şuna video men vicdanım ba men bir erkek adam ya da men ayal maşgala men Türkmen vatandaşı bana yaşlığımdan birine şuňal edilen wagty namysyň gora diýip öwredildi ve men yanında bolup sen üstünden şikayet yazıp bilmediğim için men şuňalyk edip namus goraýan. Bulam men taktikam bir video çeker, bir yorum yazar, bir yene bir zat eder. Artık yani tamam haklarımızdan beter öýümüze gelip öýümüzdäki gyzymyzy alyp barýarlar ha. Birazjyk bir uyanmasak bolmaýar onuň bilen ilgili. Nuranç vardı bir bizlerde şu rakam boldu täzelik dedi ama arada. Bunda oğullar tutup aldı. İkisini amattı, gıyda amattı, onu amattı. Onun önünde siz ozalam eştensiniz 6 ayağının bir talibarlardan bir şäher hakiminin doğan oğlanını bilmedim ben birisi gıyda alacak boldu az oradan. Awa. Olam türmäge gitdi. Awa. Türmäge gitdi. Türmede mana arada gelipdir. Onam soýup gidipdirler. Kelle napdyr aýak ellerini aýry-aýry edip gidip göberdirler. Mana essen diýorlar. Türkmençilik etdir da. Edil şu derece olmasa da var, şu derece olmasa da bir politsiya, prokuratura çağırılıp, sonra uyda gidilip, şoň esasında 10 ýaş sutka ýa bir nime basılmaly, o şu zatlar ýok, iňmerkisi şo ýok bizde. Birinki däre şart, minimum cezasy almaly bolýan, şu berilen ok, minimum cezada berilen ok, ha. Soňra biz ýaly gurulaýanlara çıkan bolup, eýle, beýle, tökmede atman başarýarlar diňe. Bizden aşyp göwürleýärler. Soňra aýtjagym bar, Nura, bagışlaryňyz berdiňiz. Man kıvırya edip duran adamı dama çıkar elmi dama da bolar bu durmuştu.
Soň Tak men so. aýtjak boluşum ba, ýene-de şol arada ol bloger oglan öldürdiler ha. Bıçaklap öldürdiler şol oglany. Munama haýdyp bolar. Munama arkasynda bir Erdaýl ýa başga zat ýokdur. Munama ýeke tutup bolar diýjek bolýan. Yo vatandaş mene oň ýalzada çağırmayan. Yani sonuçta olorun seret men şuna gaharym gelýär. Olorun Türkmenistanda ine şolary hökümeti goldayan adamlaryň edýän işi şul. Yani şu şatlyk şeýhiň hökümeti goldaya ve diýär ki bize siz yalan sözleýäňiz Türkmenistan'da hak adalet bar diýär. Bizim diýär Türkmenistanymyz güllep ösüp dur diýär. Asuda asmanymız var diýär. Yöne şoňa çäre görýän adam ýok. Şonu aýdýar özü. Yöne şoňa çäre görýän hökümeti ýok. Aýt Özgel, hoş geldin. Ödel teke. Oh, dinle. Where are you going? Antalya. Antalya. Ay. Yo, men şuma nemedir aeroportda. Can I see your ticket number? Yeah, exactly. Just a moment, please. Bolýa. Bilem o illeşler. Yani menären ha ina melik ýalak hakyny kun gözledi konvertatsiýa diýdi, zat diýdi. Şular ara ýitirmedýärler, ýok edýärler. Ne bolup durda gözüňiziň öňünde bolup dur ara onu şoňa da delil gerekmi adamlar. Bolup durda şu zatlar. Bular ara degen oklar. Ey vatandaşlar, garipler bilen baýlan urşuşy. Daýhanlar bilen bizim da başımızda prasendi oturan başımızda üstümüzden bizi işledip bize dinlik gelecek yerastı baylığımızdan bir gram bize peydası değirmeyen adamlar şolun urşuy. Nuri, siz dediğine yekece bay var, şoň başından gel bilem. Okey, bir giden ol. Yalan mı? Yekece bayımız var. Bir tane bayağı va eden edip koyun o ya. Prezidentim değil on. Şoň başından, şoň emesinden, höttesinden gel bilem. Öllüyäýmeler Türkmen, öl asıllar. Köçede seretde abram o bir 2 ýyllykda bayram aldy, bazarda bolan wakany bilýän bolsaňyz, şol bazar ýapylanyny aýaga aldylar, bunt bolup bolýan şonu. Ýalňyşmasam 300-500 adam çykypdyr öýän şo goh galmaly bolýan. Barny tutupdyrlar, äkidipdirler. O barny azar beripdirler. Beýlik halkam seredip durdy şonu. Seredip durdy. O şu 300-500 adam öz haky şu bazarçy bolmaly 500 sanak bir goh eden 500 san bazarçyň özüne gerek-de oğlum. Bazar ýapylan soň eklenýär şondan otlaran. Awa şolaram tutdular, äkitdiler, basdylar, urdular, ýençdiler ha. Beýlik halk ýene seredip durdy. Ey Hudaý bar o şeýle bir nadan bolup dursa biz o. Haçanda şu tayak bize değse bir serediyaz ama senin öncülüğün, senin durmuşun, senin maşkalan, senin eklencin hava yönü başkasının kagedek gelenine onu koşulmalım, değerli etmelem, değerli sonuma yurdumuzun yaşaryalı olmadı. Yurdumuz şeyle de, yurdumuzda duraryalı olmadı. Bu tordu yurt diyez. Özümüzüm şon yalak gedek gelenine de garada oturup serediyaz. Yalan mı vatandaşlar? Özümüzü hava senin durmuşunda sana eklenç birinci yerde durdu başkasınınka duran okmay. He? Ya senin doğun garnaşın hükümette işleýärde şu aktivistlarınki ýokmy? Ya şulaňam doğun garnaşy ýokmy taýda? Şular özlerini pida edip durka sizem çykyp gollu bermel halyňyza näme diýäňiz? Soňam oturýaňyzy öňüňize düşünýär diýäňiz. Nädip düşmeli siziň öňüňize? Aýdyňda nädip düşmeli biz? İstanbul'da bolup gördük, derneğe açık gördük, gelin dik gördük, meydana açık gördük, ne çekedik TikTok'larda. Bu ada 30-40 adam milyon oturuyoruz. O ada 300-500 adam milyon oturuyorduk. Dinleyerdiniz hem hemmeňiz. Gelaýan doktunuz şonlara. Yogo, men size aýdaýynmy? Haçanla sen öz başyňa düşer tayak deger, şonu çıkarsın. Ýöne o wagtdan bir tapmaýaňyz. Bara men size aýdaýyn, o wagtdan bir tapmaýaňyz. Biz görmeýäňiz. Şu wagt biz bakak bizim ýanymyzda durman başarmayanlar ertesi gün size var tütmüde diye edil.
Nur Muhammed. Şu tönýäle diýerler. İşin şu tarafan ba, şuna aýdyp geçeliň seret. Belki şuna aýdyp biler käbir vatandaşlar. Ay oňa ağırly namysly bolýan bolsa TikTok'da näme işi barym diýip bilerler. Seret o Türkmenistan. Näme namys? Yo. TikTok'dakylar binam Seret şunu aýtmak isteýän, ýani o bir Türkmen zihniyeti de şoňa aýdýarlar, internet ýok, şoň üçin internet goýmaýarlar, ýene näme diýip. Indi o diýelde çykdy şo gyz internete. Yani TikTok'a. Indi näme şoňa şatlyk jaň edip saat 4'te gelmeň arkam masaj etdiýmäni hak dogurýarmyş o. O gyzyň her bir TikTok'a çıkan bir gyzyň diýmek jaň edip şoňa 4'te çagyryp bolýarmyş o. Näme etmeli bolýar? Şoňa şo göz bilen seretmäň diýjek bolýan. Ya Alço, men pikirimçe var şu temany ulada oturacak ya vatandaşlar. Efire mara yapacak, doğru maýdaň näme üçin diýseňiz, häzir gider ýene şo haramzady, şo çöpdüğü gider efir açar, gidersiňiz hem gülem oklarsınız, padarka da berersiňiz, ýene de şonu dinleýän, ýene şu biziň iýleşimiz we sizler hem bararsınız da şolary iňolmanyny aşakdan atakawa diýip bileňok. Iňmerkisi şoňa diýip bileňok ýa-da beýleki efirine girip bir pikirjiňizi aýdyp bileňok. Bir kritikada etmersiňiz. Ýene de şu aktivistlere düşýär şonu etmek. O görgüli öz başda ýekeje özüni özü gorajak bolýar. Awa. Ýazypsyňyz ýazanlara sag bolsun, aşağından ýazypsyňyz söwünler hem bar eken. Ýöne ýene de şoň efirine girýänlere agam barmaýda, o şoň efirine ýa şo näme sen biziň şey dip gören adamynyň ýanyny ýallakyramaňda başga adam tapmadyňmy? Ýallaklamana diýip şu ýalňyzlaşdyrmanyň başaramdy. O iňmerkisi ýalňyzlaşdyrmanyň başaramdy. Şartlyk şehifiýal haramlardaryň özünden 22 ýaşlydan kiçi 22 ýaş tapawutly gyýda gije saat 4'te masaj edip berdi, jaň edip soňundan diýen etmän üçin o gyz oňa tawin bolman üçin, boyun bolman üçin bokat otur üstüne birgeden onuň şahsy suratlaryny alyp özüniň goýmadyk suratlaryny paýlap awa muňda ne prokuratura çäre görýär, ne prezident çäre görýär, ne kanun var, ne konstitusiýa var. Onsoň men nämen gurrun eden o vatandaşlar. Siz diýenem gerek, o siz ýöne spektakl, teatr, sahna görünýär, inşallah iň bärkisi de müň adamyň içinde bolsa-da bir adam inşallah o ýurtda da kenbeň işgäri bolsun, prokuraturaň işe inşallah birisi eşderde belki de bir zatlar etmeye çalışır inşallah. O gyzyň tarapyny tutup däli hak hukugyny ne toşda göremek iň bärkisi azar bermedýärligi öňüni alar inşallah ýanajeýiz. Ene olarak. Çünkü meňem gyzym bar. Ay tawul bilýänimiz, bilmeýän näçe wakamyz bolandyr o. TikTok'da kän gyzyň suraty. Köpsini şo sorandyr, dileýçilik edendir. Hawa zarynnap, açlyk edip azap boçunlu var. Azap boçunlu. Başarsa da onu onyalak akıllı Türkmenistanyň namusyny düşünýän, Türkmenistany oturan menniýen işgärler inşallah akylyňyz başyňyza yeter de şu şatlyk şyhybyň näme pokçuly ya haýsy bir şonyalak şatlyk ýalaklaň pokçulyk edip ýüze çykaryp öňe çykaryp maskara edip iýlen çykarar ýalak etseler erkek diňiz bileýin. Etmeýärler o, ýene o gyz çağırırlar, ýene o gyz azar bererler. Sen ýol berensiň, sen ýüz berensiň, şoň üçin hem saňa aýlýar. Ola erkeşek diýer. Sen öz namusyň özüň goramaly. Ha o şey dip çykyş etdiň de gazanan zadyň barmy diýen oralar aňyrda. Diýejekler şol. Türkmenistanda denan maşgala bolmagy mümkin. Bulamasa diýe erkek ýygyna düşmedi diýip şeýtirip o gyzy tonurjak goralary. Ne gördi oturuver. Nidaý bok. Türkmenistanda taýam denan maşgalan hukugum ýok. Denan maşgalalan. Yok. Ombudsman hem aýal maşgala hoýdym o. Şu ombudsmanyň başçygy mara aýal maşgala bolun şolom dardymy otyr. Hani ombudsman näme maýa näme bu? Görkede sen ombudsmanyň işi näme o vatandaşlar? Prezident öz wezipesini dogry berjay etmese kanuna, konstitusiýa gödök bolmalar bolsa şu ombudsman aslında impeachment diýen bir zat var, şonu beri bilýär vatandaşlar. Wezipesinden uzaklaşdyrmak diýil ýa.
Üstölügem Nuri. Ona yetmesin Nuri. Yine şu zat diyecek olan Nuri bağışla tözün böyleyenle. Ene şartlık şirketi yanın var ha. Şon yalakların hemmesine de demek istiyorum da men namusluyum, men nämeli diýänna ene mergen uly diýeli de nähile kamotu TikTok'da otursa da nämesi de şolar yalakana bir ay yeri sokya ha üstölügem beraber oyun oynuya onun düşünüver näme namus var da gurrun gider berdi. Ağzından gelyen dinge musur ağzından geçip baryakan TikTok'ta koçni gavat diýilýär da şunu ýalaki sizi tapjak bolup siz bile sizi dinlemek üçin gavat diýilýär şolar onun nämeler toky eşitilen ok onu ýalak adamlaryň ağzından Hudaý saklasın. Şimdi siz tanamız ok da belki yetim bolup biler yani hiç kim yok bolup biler. Wot men şoň üçin ýüzlendim-de inşallah o taýda da men yigit, men adam, nirede näme inşallah öňüni alar da o maşgalan nemesini gorar, ar namusyny. İnşallah Allah'dan dileyen diňe. Хорошо еще она не пошла 4 часа, yani şol 4'te çağıran. Ну она же не дура, видишь, она открыто говорит, если бы она пошла бы, она бы так не выходила бы уже. Ne, ol doğru yöne seret, belki indi on ekonomik ýagdaýyny bilemiz o, pul mätäşligi bolup soňa bir hiç gelek muňalak neme yaman pikiri bolman, şoňa baryp şonu masaj eden bolsa, şonun videosunu çeken bolsa şu samsyk son boldu da o gyz näme etse de edip bilýär da o tagama edip bilen o gyzy işler. Ondan soňra wapşe işler edip bilmeýär. Edendirem şuňal zatlar. Kän edendir o bu bilýärmi? Edendir o tek bilemdi o. Oho, edendir. Haramzada ýadyňa düşýärmi? Birini öldürdü, şulary näme etdi diýmem çykarjak bolup beredi bu samsyk o, ala samsyk. 3-4 tanak oğlanı uğra dip çıkıp edip masaj ettirmeleken o gyz. Kelletine gelmeyenler. Aşgabatdaky Arçewilollaky patriot ateller we watandaşlar bilmeýän bolsaňyz, eger milli hopsuzluk biz dinleýän milli hopsuzluk awurlar, ugalowny rosk edýän nemeler bilmeýän bolsaňyz, bar gidin her gün barlan şoňa gidýän adamlary bir aýaly bilen bir erkek bir nomerde bolup bilmeýänligi üçin barýarlarda hersi pasporty bilen hersini aýraty nomer satyn alýarlar. Soňam şo taýda diňe küntüşlük edilýär watandaşlar. Bilmeýäniňiz bar bolsa da barın gidin. Şoňa da bir gedek şatlyk şehiv, şolar ýazat etdi şo taýda watandaşlar. Şoňam gurrunam çykypdy. Şatlyk şehiv, şol Aşgabatdaky Arçewilollaky küntükhana edilýän ateller. Oňa turistem ýok, näme turist gelýärmi o Türkmenistana? Turist ýok. Ol atelleram günni aýlajak bolup şolar ýazatlar gönümi otur. Bilmeýäniňiz baram bolsa Aşgabatda ýaşaýan illeşsemizden meniň ýaşymdaky we menden kiçiräklerden sorasaňyz hemmeten bilýär şu zady. O çıkan bolup Atawaýa marlara küntülüň näme diýen bolup video çekdirýäňiz. Ilki özüňiz oňorun gaýrat ediňde. Düşdüňiz Aşgabat. Özüňiz oňorun ilki. Awraňyzda bir nemeň garynjaň nemesi awraňyz ýok, agramyça. Gelibem başkalara lakat ýaňyz. Başkalara gep edýäňiz. Anha şatlyk şehifiň Edwotron näme de bolsa ekrana çykdy. Bu näme üçin muny garalaýar? Diýdim da ýasyna bolun. Oňot düşünür şu edip bu gyzyň özi video çekäpdir näme de bolsa. Düşündik ana, düşnükli uje. Yöne seret akıllı ekeni hemmez adam düşündürüp aýtdy men dykkadymy çekenem näme bilýärmi? Men bu nomerini nirden aldyka diýip duran wagtym men aýtdym şoňa alagam bir yerlerden tapýarmy ka nomerini diýip içimden geçirdim hem jogap berdi. Nomerini nirden alandyr diýip aýdyp bilersiňiz diýdi. Ýöne men nomerim diýdi, men işimlik üçin şo nememde akkauntumda bar diýdi profilimde. Yani şondan bilversen hiç hile yaman niyetiniň ýoklugyny, oňalyk eger çykyp TikTok'larda nedostupny bolardy nomeri. O açık işini edýän näme şondan ekmegini gazanýar yani. Her bir çykana sen oňal jaň edip giýje saga 4'te biňjalyk etmäge hakyň ýok sen o. O ondan beter ol 19 ýaşyndaky gyz. Sen kimen bolsaň jaň men aýdyp durna sana. Men dogonumyň gyzyna 19 ýaşly gyzyna men jaň etmerin.
Men jigiyim şol. Sroçnu yani bir neme bolmasa adam içinden bir geçirirsin, utanırsın. Halkın bir toplumsal baskı yok da bilýän şoňu üçin edilýär. Eden ne diýerler da? Cemiyet yok zaten ya. O Cemiyet yok biz. Cemiyetin bir garşylyk görkezen zady yok yani. Raýat var, ýöne cemiyet yok. Bileleşip bir zat etmek yok. Bileleşip bir bolýan da yüreğinden uzaklaştırmak, şonu kınamak, şonu öz pikirlerini, düşüncelerini aydıp video çekmek, şu zatlar bizim nememizde yok. Ay maňa degmeýän ýylan müngül ýaşasyn. Öle şekde yüküm yok, yıkılsa havarım yok. Şunu zatlarda gezip görüp biz. Soňam ay bizim yurdumuz şeýle, bizim halkymız şeýle. Özüm şu diýen adamdan özlerim hiç sad etmedik. Oturup ayna seretde özüňe jogap beril ki, şular ýerde garşylyk görkezdiňmi bir gezejek. Şular ýazatdy bir zat etdiňmi iň bolmanyna. Eden ok. Soňam bizim türkmenlerimiz adam bolmaýa, haw düzelmeýä, haw bizim näme diýenlere meni şolar. Şon diýençäň görkezaýyň obraz, ayaga diýdi, galaýyň. Biz size bağışlaň bolun içiňizde oturanlar üçin eğlence programı açamyz. TikTok'a asla men girdi, şunu wapşe edem ok. Diňe şular ýazatlary düşündürüş işler üçin ulanýar platformany. Sizem gelýäňizde anyny etmen yok, 30 000 döwlet pulum bar eken, tagadym bar eken, saňa plan pul berýär eken. Öz halkyny, öz halk däli, öz ýylini düşünýän oglanlary da men öň başdanam şu çıkış edemde, şu Alişirde de açamda ýadyňa düşýän bolsa, men elmi dama şunu ýan da tehpor paka satyly adamlar biziň ýurdumyzda baka, aňsadaňda biziň ýurdumyz ýola girmez. Kanunça isleýäňiz ol bilýär gowzadol, kanun bilen dat dogry zat, ýöne kanun ýöne iyl ýüzde etjeklerini edip arkadan etýärler. Paka şu satyly adamlar baka, maalesef sizin ýoluňuz paka gaty agyr bolar, ýöne Allah size ýol bersin. Galanam. Amin. Da canım. Amin. Allah kömegi daýsyna duri majan. Allah'ın özü kömegi daýsyna hakykatdanam. Bu halk gülen bir zat aman aşırjak bolýar bolýan. Ne reaksiýa var, ne efekt var. Ne bir garşylyk görkezýärler bu zatlara. Ne bir очень aýtýan, очень обидно. Gahar meliyada şuňalyk bir izvraşenistlaryň gepesine gelip ýokardan daş ýagan ok şu döwürde kanun diýip bir zat bar, yani ýörite şuňalyk haramzadalar üçin. Ya da gitsin dogon birim, naprimер, şo gyzyň dogony barıp şol şatlyk haramzadasyny öldürsün diýlen ok. Şoň üçin ýörite Türkmenistanyň Jenaýat kodeksi var. Şoň esasında şol adama çäre görülmeli. Sen görmesen soň gahary gelip ýanky gyz özüni asar, ya on gidip garyndaşlary bir ýerini bir zat eder. Yani sen jenaýatyň bir wagty 5-10 öwrilýär. Их это не волнует, к сожалению. Olar gıdıklandıran ok bazatlar. Yemeýalak şatlyk şyhyflar ýalaklar var ya ulanýarlar. Paýetimi olar paka gerek döwrüne on ýalaklar saklarlar. Atoşda ölüm gitti özün etdi diýerler diňe. Indi şu ýazaýarlar da erkekler ýurdu taşlap çykdy. Galan erkeklerim türmede diýär. Siz adamlar aydınlatma dowam edin, onun ýallar yok bolmaýar diýär. Kanun yok. İlleşler bolýa. Indi erkeklerimizden bir bölegine türmäge bassalar, gorkuzdylar, siňdirdiler diýeli. Bir bölegi daşar urda taşlap çyk gitdi diýeli. Indi gelen ýaşlarymyzyň ama beýnitini owurlap otýar bular. Arkada şokrat goşkulary bilen, propagandalar bilen, bidiýalaklara görüşýänlere de watan dönügi diýip gepletmejek bolýarlar. Men dönük diýdiçi ikisi gurulýanmy? Mesele ýok onu. Men çünkü watan bilen hökümetiň ikisiniň bir zat däldigine düşünýän, onu düşünmeýänler diýip biler. Hökümet watan näl, watanam hökümet däl. Hökümetler geler, işini normalde götüne deperlerde başka hökümet geler. Hökümet gutarmaýa. Watan ýöne baky galar ol. Olum bize bagly. Biz ýönüz sessiz ölüm gidip durda, bizde sessiz ölüm, sessiz dağanşyk gidip durdu. Dağap durdu biz. Daşar ýurtlara çykanymyz, ýyzymyza geletimiz gelen ok. Beyin göçü gidip dur. Bir
25 yaşlı 30 yaşlı çağanı östürmek üçün 30 yıl gerek de 30 yıl şoňa çağalygyndan başlap dermany, därsi, saglygy hemme tarapdan bilimi birgiden rasgot gerek. Olam alagadan bir ýurda yerleşýärdi, oturýar şo taýda ýygyna gelen o. Zekinlice çağa bolsa, bilimli çağa bolsa, mejik bolsa şo ýurdun adamlaryna hyzmat edýär. Bilimli adam bolsa şo ýurdun bilimini östürýär. Ýöne Türkmenistana peýda degen ok. Şol adamlaryň biz elimizden bidirip oturýarys. Ve inni Häzirki geleci bolmaly diýen sözüm tamamlamasam manysy galanok aýdan zatlama. Bor. Inni şu wagtki elimizdäki çağajyklarymyzyň beýnisini owurlap, olar ama ýene özüne meňdedi oturýar. Buňa näme çäre tapmaly adamlaryň? 20 ýyl 30 ýyllara zordan ýetirýän o çağanam özüne meňdedi goýup oturýarlar. Kim nädip görüşmeli bu şertlerde? Aýdyň ane, siz hem aýdyň watandaşlar. Ýazyň aşakdan. Aydın geliniz. Yine iň berkisi de şu wagt mektepde şu 6 ýaşlylar gitdiler, iň bir başdakylar. Ine ikinji çäregi geçen soň inninni kitap berýärler, onuň düşünü ber. Barlyk gelýär mekteplere. Näme barlýarlar? Diňe üssü baş barlýarlar. O nähilek okuýa, nähilek molum sapak geçýär. O zatlar hiç kime görnenok. Diňe iýijiler bir-birini iýijiler. Ondan biliver olar çağalan geleceğini düşünen oklar. Olar bu zatlar gyzyklananok. Diňe iýilýüde inha daşar ýurtly o onnidi ýene diýdi. Ana gösteriş yapýarlar o kadar. Atak etçekleri içinde iýili gorkudurak saklap çağalarda ne bilim ma ne zat wa. Şoň üçin köp çağalamy daşar ýurda gaçýar. Şol hiç hileki kanun ýöne iýilýüze maalesef. Näme ýasada içinden var ýüreginiň içinden bilip duranlar. Prosta jalka da binamyslamyz gatyken satylýan adamlarymyz. Ay, borla Nuri sağ olun. Ýaýnyňyz geçiriň. Jalka inşallah o gyzyň başyna hiç zat gelmäýetdi. Allah can inşallah biziň setimizi seň setiňe esasam eşden olayetdi. Ali çoda spasiba. İnşallah arkasında duracak adam çıkar. İnşallah. Allah'tan dileyen. Sağ olun. Sağ olun, minnettar sizin maydan pikirleriniz üçün. Gaty ýerlik zatlar aýtdyňyz. Allah ýarka. Spasiba. Hemmäň dedi. Sağ olun olanlar. Sağ olun. Aha. Şu mektepdäki 1-2 klass çağalar görýän ýer bilen gulpajyklaryny neme dep börüjüklü geç gitdiler da bolan. Şolaň hemmesi biziň çağalarymyz o watandaşlar. Ol seniň öz ganyňdan, den kaňdan bolan çağany, çağa beýlekleri kesek göz bilen seretmäň o. Şolaryň siziň çağalaryňyz o watandaşlar. Şu geljeğimiz şolar biziň. Ýurdun geljegi şolar. Şolary siz eýe çykmasaňyz, şolary bilim bermeseňiz, şolary göýdük edip ýetişdirseňiz, göýdük bolup çykar. O bilimsiz, aňsyz, düşünjesiz. Ýok, gelmen ol urdan ütködeýin, bilim bereýin, düşünje bereýin, goýa şu mektepde molumlar bermesin, siz beriň en atalar hökmünde. Siz beriň näme bolup duran, üstüňizde oýnalýan oýunlary bozuň. Siz düşündüriň şolara. Şol zatlaryň öňüni almasak, biz inha şu taýda garawym çölük fiýaly öz çağaňa eýçik diýip ýazarys. Şol zatlary düşünmeýän bolsaň, 40 ýaşyňa gelseň hem 50 ýaşyňa gelseň hem tupoy bolup galýar. Öwedil aýtjaklaryň barmy? Ýok bolsa men watandaşlar efir ýapjak. Oňa Salamlaşaýyn idimle näme sorajaktym men. Mäli sorajaktym näme näme täzelik näme boldy? Elle jaň etdim, primoy jaň etdim. Mälik bir aýal maşgalanyň giýje tagat 4-de jaň eden ok. Ýani şonu da şolary ýaly olanlar hakyny gözlän üçin Türkmenistanyna ýeri ýok, orny ýok. Olar ýaly watandaş Türkmenistanyň prezidentine de gerek geleken. Olary giýje tagat 4-de jaň edýän, arkada götürýärmi zato, meni götürýärmi diýär, meni gollaýar azato diýär. Boldy diýär ejen, tok ketekdak horodum men olur diýär. İslam toğunu alıp bilýär diýär. Munam gollaýan bir topar toklumyz var.
gollayan bir topar özüne horoz sorup horozun kekejini kakka götüren towuklanmady ba. Gynanýan. Gelip olary gep aýdyp bilmediler, video çekip bilmediler. Olaryň efirine baryp ýene de agam diýip oturarlar. Gynan tagam. Gollamayanlar ve elbet komentariýalaryny mertler şeýadanlara sag bolsun aýdýan, olaryň bar eken aramyzda gördüm. Yani ne melikali olanlar Türkmenistan'a gerek geleken, şonun üçün kvartirasında ganyň ýyllaryň bar eken diýip habarlara çykypdyr. İnşallah can tagdyr inimidiň. Bu görüşýädim, birden bir hepde öňe jaňlaşypdyk, dertleşipdik. Dinlememizden başımıza gelip biler. Yani sizlere inanıp durmasana neme Nuri может быть iş çıkanlar kan bir yer kesilenler balnisa gidip bilenler yani şumat haber yok mu? Haber yok. Haber yok. Bu hatam yeter demedi adam. Men eline zanettim onun SMS attı. Primoy zanettim onun astavti сообщение deydi. Demek öçüp geli. Ya da başka numara var mı senin? Eleme internette ölçüp gelmedi abi. Demden. Ba. Allah san boldur diýip umyt edýän. Ve aynı şol olan ve tüweleme de ýaşam bolsa batyrjy olanlar ýa-da. Diýen diýip etsen edip. Rahimov gerek eder diýip pikir edýän, umyt edýän, gollaýan Russiýa. Rahimov eşjänsiň şonu alyp çyksyň, näde bolsaň bardanym öz pasportyňy nemen sizi gollaýan, ortaty gollaýan şolagyn çykaryň diýip talap et. Rahimov. Ya da eşitirin şoňa meň sesimi. Hawa. Opozisiýa liderleri belli bir derecede raýdaşlyk görkezýärlermi, görkezmeýärlermi bu habaryny taktäde bolansoň görürsiň Navotius hemmesiniň YouTube kanallaryny kim näme gurrun etýär, näme çykarýar diýmek hakikat üçin görüşýän adamlar olary da gerekli bolup görünýär häzirlikçe. Şonuň üçin biz çykanymyz dogry diýip netije gelýän men. Hakikat üçin görüşýän adamlar bolsa-da ha şol barada şoňa diýişli her kim batyr bolup bilmeýän Nuri. Her kim näme bolup bilmeýän daja käbirde köp aýal gyzlanlar erkeklerden kän erkekler o memeniň o şeýtliň edýän oýunlaryny zaten ýegenler edip bör. O birden gyzlar çagyryp saklap içeri goýbermän şonuň oýuny küntülere müdene o bilýär. Pajarkan üstünde eşjänsiňiz meni. Pajarkan üstünde 30 hacyň öýü var. Nemesle villaja vardır. Şo villa akidip keyp edýäniňi daşyny ahrandyry telefonyny alyp galýan, bilmeýänlerini öýtmeýän. Bilinýänler emmeden edýän keypiňiz öýüňize barýan ministrler, küntüler, orslar, türkmenler yani orup saklap onu emmesini bilýänmi? Yani informatiýyklar ýaýrapçyk öz aramyzda kazzol diýip goşadyran şunda kazzollar gatken sizi ýigirip bölenler. Ondan bu gyýda jaň etmesi ýene ýaxşy bilen. Şunýam, te olaň özi edip bördi, urup sürüp bör işe edip bilen. O bu näme de bolsa jaň edipdir, o baryp ýegenler ýa-da urup ýene edip alyp gaýtmandyr ha, tutup. Kafede ortada halda. Doz nagl urýarlar, prost urup diýdiler 3-4 günden fakda. Kafede aýalam bolsaň diýe aýal odan jogurdy gözük gelir diýene şonýal wakalar bolup durmy, eşitdiň seni özeli şonýal bir saat. Ey bular mana seret kän bolan ben çoýa mysmys ba ortadan çyndyr anan ýany tebe bular köpçülik bilýän. Köpçülik diýenim ýegen mülk diýär. Goňşunyň dostum ýegen taşlasdan emedem şoň. Birim waditli, biri bilet akit getirýänçi, biri götürýänçi, oňa jigisi ba ekleýän. Opşum emmel şoňa bagly. Dostu, edilöli. Bir ahranasy, şo villa girenne ahrana ba. Villan içine getirýän näme ba?
vaditili var. Öylöne dağı diyen vaditili var. Ministrler şey var. Keyif ediyorlar o da. Gıydır faylı yalı şey tikleple. $1000, $1000 oklap durdu. O değil Nuri. Benim şunu aydasım da size. Şu zatlar hakikat sebebi o Niyazov dövrünü de poştan işgari bir gıydı yaşacık gıydı da Baca da normalce yaşap görünce gıydı Aşkavat'ta okap görün. Şu действительно bolon da özümüz gördük. Minister değerli içeri işlerden yürütü adamları var. Şunyalak üniversitetler bolya, uçilişler bolya. Yürütü göz diken oňatça goýja gıydı olsa gidilin tutýarlar gıydy, adyny diýişini zadyny barlaýarlar, döwük diş bolmalyar. Ya yarası zady namyna bolmalyar. Yürütü prezidentski loja akitýan ekenler. Ete действительно bir gıydymyz şoňalak gorkusundan hemme zat oňatdylar özüm şo gıydy bolmalmyşyn. Şo ertesun şonu ertire taýar bol diýipdirler, şo gıyda gorkudypdyrlar. Bu da gorkusundan ar namysyndan bu iksan diýişini döwýär. Gıydyň özü действительно bolan zat. Ana şey dip gorap bilen özüni goraýa, gorap bilmedik, şo bir ýyjany geçiräýmeli şotaýdy. Это действительно и это правда, Oğlunur. Baş oňalda. Это правда, Oğlunur, это правda. Püskay bütün halk eşitsin şonu. Şoňal zatlar ba. Çağalaňyzy goraň. Ministerler bara medya kunta näme köçä çykanakla görüşýär çağa. Bolan prosto kunti malanok öwedýärli akuratlyca goýja zatlara gödükýärler olar. Dağı näme genizde sygyrýalykdylar da normalca akuratlyca gyýdyr edýän taýlaýandylar o. Ýöne görýän унижение, ýene hiç kim gidene akmışsın şolon ýanyna, ýa şolon adyny eşdenen gönü atgaz ýaly. Düşünýän o derece ýany. Kimin ýany? Dişlemde gıydı vara öwedýärli. Şo iki dişin döwen gıyda mara urup goýberdiler. Eşek ýalak ýenjip taşlap gitdiler. Это правда. Geldice sen ne gıydyň näme bolsa namysy bar eken, ene aşakdan ýazýarlar, efirlere çykýarlar, şolarda gram namysy ýoklar. Görlesem erkekdir şolarlar. Ya. Mälik. Eşitdim on şunu erwet torlamaýar. Şu mälik bilen şu suratdaky oglanja goýýar, maksat ikisini. Rahimov munan men istimatar ädir. Mälik sene kitdirdiň diýip. Ýaşyl baýdak var, emblemasynda şol oglanmy çık ýady. Aydın zagaýar. Allah. Şoňa diýen beterden saklasyn daýym. Belki inşallah iştat bolmaýar çağı. Olan birinin çağası. O bilin çağı, yani 23 ýaşynda ol oglan, 23 ýaşynda. Bolsun, net ýaşynda da bolsa o bir enen ýürejigi. Bir hi nädip ellerini gallyp nädip edip bilýärler oňalak. Onlaryň wara hiç haçan wara hak ne hakkan ýerde ýatmaz. Prosta enerji alky, enen ýüregi ağarar, enen ýüregi ýykylar, gaterwet. Allah ýöne wara gowsun esinler näme diýen. Hudaýym inşallah iştat bolmaýar da oglanlar hiçdat. Näme gelece öňkü döwürlerde 15-16 ýaş oglanlar fewşe gidýän ekeni we ölýärler, dal diýerler. Ýene şolar batyr bolup galýar ömrüne ötýänçe ýani. We 70-80 100 ýaş ýani garrylar bar. Şolar şolar fewşde ölmedigine gynan ýani ekenler. Şolar prosto ýaşam bolsa ýüregi atyň ýüreginden ulan tügülemi çykyp gurlap bilýär. Ýani garrylar, köp garrylar ediplenär şoň edýän zadyny. Şoň üçin men ananýan bolany istat bolmady.
Her kim herinize sabır versin, Allah güç versin. Tövmellerliler. Tövmen diyorlar. Tövmen iş alıp baralım. Biz medeniyetli olalım, biz näme olalım diyorlar. Davay medeniyeti zady täze hökümet gurulana goýulýar. Şondan soň edäliňler. Şoňa çenli näme hasaplaşmaly bolsa. Hasaplaşyklarmy edelim bular. Bizim tapawulmaz bolmalar nury biri bulan diline gurulamanlar bilen şonu isleýär düşünýär. Biz sessiz saman astyna suw goýup işlemeli. İşlejegem bolsa, etjek görsem efirler çykyp aýtmalar. Efirlerde laska gurulýar. Köçede gördüňmi şodugyny bilýärmi? Sok götüne lawmyla. Düşünürüp bilýändir näde? Yani efirlere gelip elbette olan sevişen zaten bilen durmalar yani efirlerde de gayret eder. Qanım bolsa men 100% diýmän ýöne şo qan şu mäle Almana giren adam qanyny şo qan. Tämin kemal Mäliň özüne kän aýtdym men, mälik öýüňe kim gelse-de bilip goýjygym şolara ziyan ber. Sen birinjilikden şo bu oturan döwletiňde jezan çekken, soň öz ýurduňa gidýänsiň. Şoň üçin men şo gany mäliň ganyny diýen pikir edemem. Gelen adamın ganyny mälik parçalandyr olarlar. Şoň üçin bir ýerde oturanlar mowjud bit. Ýyljazyk ýerde. Awa. Bir küçüklerim haber çıkar diýip umyd edýän. Rahimow bilen gatnaşýanyna bagly gaýrat edin, şoňa bir çykaýyn-da. İnşallah oglanlar. Ejem dagy aýdyrdy. Şumluk habar çalt gelir diýerdi. Eger ümsümlük bolsa gorkul zat ýokdur diýerdi. İnşallah şonu ýalak bolaýatda oglanlar. Bagşlaň ýene girdim de ýüregim etmedi, sizi eşitdim de şu wagt. Denece bu ýoly düşüp bidirje bilýär. Yani gynanç gowzatdyr elbetde. Yani edilmen ýitsem maňa gynanma. Ýitşerde absolut gynanma. Na barot şad ýani geçen şol efir gülüp ha ha hi hi. Ýok. Gramam gynanma. Onu edip bolmaýa, ýüreg etdirmeýär, özler ýüreg etmeýär. Onna çykmaň efire. Men ýitenim çykmaň efir aýtmaň istat. Çünkü men halamam şo zady. Men bilen çykan ýolumy bilýän. Ve şu yolun diňe bir yol var. Boynuňy zap gitýän. Bilýän men şunu. Men şu galan sesini çykarmaýanlar üçin men çykýan gurulýan eýlik dogonnymy hatda köp ýüzüni açyk gurulýarlar. Biz köpçülik däl, biz az. Ýöne biz eýlikler üçin edýär. Şoň üçin luçy men 40 ýaşynda ölüp gideň, çem 60 ýaşymy çelip puşman etgedenden. Zaten emmemiz bir gününe bar ya, şu tap, iru giç. Hakiki. Doğru aýtýaň oğlum, doğru aýtýaň, gaty doğru aýtýaň. Şeýtirip şu dogrulukdan gaçýanlar utonsyn. Zato ar namysyň bilen halkyň üçin, şu ýurduň çağajyklary üçin herek emetýäňiz, göreşetýäňiz siz. Allah janwara, näme diýerler türklerde şehit diýerler. Şehit bolmagam en güzel bir şeymiş da ýöne. Annelere jalka. Allah janwara her kimin gursogyna wara güç kuwat versin. Bir zatlar çekmek, görmek, hiç kime arzu etmeýän ýöne Allah sizi gorasyn. Ýene de siz eneleň çağalary, biziň çağalarymyz, biziň ýüregimiz. Ýüregimiz awaya siz ýalak üçin Hudaý wa. Şunça düzdürsen Allah gorasyn. Ajdaryň ölenini 20 ýyl bolup geçdi. Düşman adam ýöreýän. Uje deň düşür, garrabym öldü şol oglanma. Ýöne ajdaryň ady inteňem ýöreýär. Şoň üçin Batyr oglanlaryň ady ýitýän nälerge nece. O gelin mälik dogran enemizem ýani gahrymanyň ejeti bolup gidýär. Oňa mady galya taryhda. Yani zatyn hökman. On ýaldatdyr hiç kaçan kelleden ýatdan çykmaýa. Hiç kaçan. O yürekde bile gider, bile durur. Nerede olsa da. Ine men şu da daýdasym gelýär da biz kiçiräkdik, enemiz bize öwredördi.
Şu diýdi birini bir zat etjek bolsaň wara bir ýamanlyk, bir erwetlik etjek bolsaň da öňürtde özüňi ody basyk gör diýerdi. Eger yarayan bolsa basgyzym diýerdi, ediber diýerdi. Ýöne saňa yaramayan bolsa hiç açan etmeginiň diýerdi. Gara ýakynlaşmak gataň satlar, şu şatlyk ýalaky. Ýöne ar namysyň gorap, gowat almak üçin ýyllar gerekdir, seneler gerekdir. Şoň üçin siziň ýoluňyzda biziň hem janymyz feda bolsun oglum. Hak ene ýürek, arasy ýürekden size aýtýan. Siz ýalaklar, oglanlar barka biziň başymyz, kellemiz daşa degmez. İnşallah şuleden ýollarynız, şu gitýän ýollarynızda peýda tapyp gowa adamlary hasam köpelsin siziň araňyzda. İnşallah ýurdumyz awat bolup kanuny göräjik. Biziň diňe talabymyz bir, şu bir kanuny görä ýaşasak da şu kanuny tertibine ýöredip ýaşap bilsek, biziň türkmen ilimize başga zat gerek gel. Biz hemme zat bilen oňşýandyr. Sağ olun size oglanlar. Jalka inşallah gow bolup gider hemme zat. Ýene de gow niýet bilen sağ olaşýan siz bilen. Özüňiz goraň şonda da oglanlar gaýrat ediň de eneleňiz üçin, aýarlaňyz üçin, çağlaňyz üçin goraň häzirjek bolun. Gaýrat ediň de. Sağ olun. Sağ olun. Allah ýarkatsyn. Ýaşy dileler. Amin. Nirde bolup biler ol, öwüz geldi. Malik nirde bolup biler bir nujel bir. Menne bara bir pikir ba. Mana arada zaňetli bir guruluşdyk, bir söhbetleşik boldup, bir saatdan. Ýekizem. Şumat. Reisim malay şokotun nemeden. Biz arada guruluşdyk, melkim bir saatda oturup, bir saatdan bowrak guruluşdyk. Kenda düşünürdim men. Seresap bolmaklaryny zatlaryny, onuň oğlum menden käme zatlar sorady, men efirde aýdyp durmaýyn aýdan zatlaryny. Men şo bolup biler diýen, şoň üçin men arkaýyn urlaýan. Yani bir Karşı gow zat da erwet derler, erwet pikirde de bolmaň. Hopsuzluğun almalı diýende. Şu hopsuzluk bar da guruluşdyk. Men şonu aýdyp ýanyňda akladan seresap polisiýa adres berme, ellerini ratyň çalyş nomerlerini değiştir. Lokasiýany ütgedip durup boldugyny. Bilişlemizden etjek haýşdym. Student olan yok bilýän. Mene lokasiýany ütgedip bilýän her näme 2 aýdan ýa-da zaýym çalyş bilýän meselede. Olar ýaş olanlar el student olanlar şu ýolda çykyş edýänler gaty äge bolun paltaňyzma dama ýanyňyzda bolsun, haýsy döwletde bolsaňyz hem sizi şu döwletiň işgär, resmi işgär tutmagyna gelir. Şoňa ziýan getirseňiz şu ýurdun jezatyny çekersiňiz. Şoň üçin düşündirip bilenler näçe etmeli adyňyzy. Yani gaty äge bolun. Çünki bir akitip gawandan soň sizi tawsirýandylar. Tawsiranyň soň ýöreýäňiz. Benim iyileşerden etjek haýşdym. Bulan oýuny nädip bolmaly bilýän matanlaşar. Birini tutsa, 2 santy meýdana göreşmäne çykmaly. Bir ýatsa 2 çykmaly. Bulara gaýtam köpelýär o diýmeli. Mälim orun aljak täzirleşdi. Sıkın oğlunlar, erkek olun, düğünküne trend yolun, gıybe var, yine başkalar var, yıkıcı gram, kino görüyorsun da, kinolarda başka kahraman adam öldürüyorlar. O düğüne nakavda diye ayrı ya. Yani, ya da bir gün öldürecek olsa gelip biri koşuna seni olurlarlık der, beyitme, sen olurlan den, onu ödün deneme, seni öldürme bulurdu diyorlar. Kahraman, yani yüzeye biz kitap okumadın, ya kino görmedin, kahraman. Şol atlar içine ve yok mu? Oyunun akmış, bir diyen adına da. Deyip
bilmeseňim iň bolmanyny müşahede etmän. Yani erkek bolan o gazynyň puluny tutaýdy ýa-da emme zadyňyz şu dünýede gala hiç alyp gitmeýän, awraýyňyz gala şu dünýede. Ne kakam seýredi, kakam kahraman ýa-da nabarok. Yani şu kakasy bilen o adam satyp görüm ne diýerler. Düşünýärmi? Gaýrat edin, mert bolun. Yani başyňy sallaman, eýmeň o gullukdy däl, siz malador däl. Ýurt emme degişli 1970-nji ýylda Norwegiýada nevit tapylýar. Onuň 90-njy ýyla çel o neviti emýärler, sowýarlar, opşun sowanaklardan puly bolupsa ýere sowýarlar. Onuň çolun ekonomistler diýär, eýdi artan pulmudy, yani aýyp berýär, onu diýär, artan pulmudy da investisiýa edilýär. Elbette onun üçin döwletiň prezidenti emmesi goşulyp oy vermeli, ses vermeli. Onu bolýar ýer 95-nji ýylda şeýle kösentip edýär birorlar. Yani şu investisiýadan bolana. Şumat arada da efirde aýtdym men. Norwegiýanyň investisiýa ýatyran puly 9 trillion dollar. 9 trillion dollar diýmegem 1 milyon dollardy. Pardon, 1 milyar dollardy. Mung sanak milyon ma 1 milyardy. Mung sanak milyon ma 1 trilyonda mung sanak milyard var. Düşünýärmi? Ondan 9 sana var o pulun var prosto. Jaý galyrsaň 7-8 rayon halk bolýar şo pullar. Ýöne pulun ödünden o derece pullar yani ekonomikasy daşary ýurdun nimelerine ýatyrýar. Apple boldy, Microsoft boldy, Amazon boldy, Tesla, Bitcoin nimme zat ýatyrýar ýurdun puly. Yani ýurt birden dünýä yumurlayan ýagdaýynda Norwegiýa aýakda galýar. Şo puly bölseler öz ilatyny her bir adama 7 ýaş, yani ýaň dogulanyň te wady çeli her bir ýerine 250 000 dollarlyk puly var her bir ýerine. Düşünüp bilen şonuň puly şahsy puly. Yani o derece ösen döwletler. Bizde de var nevten mağazam, ne üçin biz investisiýany bir maşgala, bir hoçuluk öz jügüsine ýatyrýar. Ne üçin açyklana, ne şu Norwegiýanyň diýen niden bilýän diýip sorap bilersiň. İnternetde girýäňiz Norwegiýa investisiýonly fond diýip Google'dan çykarýar. Hemme dünýä görüp bilýär. Dünýä görüp bilýär şonu. Şolaň pul nirek ýatyrýan, mene pul nirek diýen. Ne üçin biz görüp bilemýär. Pul nirek diýen, näde gidýär. Ne üçin näçe büdjet aýlanýar. Bizim WWP'miz näçe? Ne üçin prosto dilden aýdylýar şolardyr. Hiç ilde kazasızda yok. Ne plança sattık, plança geldik. Emme de fake informasiýa. Ya jogol berin maglumatlaryň. Evet. Gözellik. Bilmedim illeşler. Bir aýdyp dilimiz uğradı. Ýadyr edil häzir näme edip bilýäs diýip heriňiz özüňize jogapkärçilik alsaňyz, sizden bir da edebilýäňiz. Toýs şuňa degişli maglumatlara siz like bassaňyz, şol birazajyk üst merkezine çyksa şoňa degişli videolary, fake accountlar bilen edebilýäňiz, paýlaşyp bilýäňiz. Edibermeli. Her kim bir otursun da özüne sorusun hani bizim üçin görüşen illeşimde nädip men arka çykyp bilýän diýip soraw bersen ana her kim bersen. Ve beýleki aktivist bolýarlar. Olaram size de değişli. Yani bir çıkıp siz gamçılamalylar özüňiz bilibermelisiniz. Ulan men bilem oy. Luçu men Samsung ýeňde oturýan men Samsung'a watandaşlar men dinlemeň bolýar. Görülmezçiligi diýerler, bu akylly bir zat aýtdyň mara. Men Samsung watandaşlar men dinlemeň, özüňiz bileniňiz ediň. Bolýar. Sizin üçin görüşýänler köpeler şey etdiňiz. Men daşda uğramda kene oglanlar, bilýän söwdegar oglanlar, yani pully oglanlar. Ya sizem çykyp bir zat aýdyň daraw diýenmen bar, eger o bilen. Ay bawarlaý diýär, ajyn şu ütkemeýär diýär. Bilýän o derece bilen. Göz gorkanlar gider diýip bilen. Düşünür ýani.
Doğuncağım şu dağıttır. Emmese galya, şu tayda galya. Hiç alıp gitmeyen hem şunu yani. Yani biz tolkları bulur var. Yani şu bellice krup var ya şu gurlayanlar. Şolar istat olmasın. Olarım qırcaq bulup erdad ediyor. Bağlara koşulmaya onun pulu bağlarla. Şunun için nollan qalıcaq bolsanız ine şuna yere çıkıp gurlayanlar. Bu sizin payınız, badır kazançtı, yeňişdi, hökmany suratda, batırlar diýip ýöňede çykarlarsaňyz, adamdan tutulur, baýdak göterenlikler. Düşünüp bilýändir näden? Kimmedatlar mesela tarih ýazýaňyz bolsa, tarih ýazýaňyz. Şeýle döwürden şeýle döwüre geçiren adamlar diýip tanalýaňyz. O ýene 100 ýyl kitaplarda sizin döredüjülük nemeleňiz olur yazılar, köşelere, belki atlarınız, mektepleri, Oğulları, mektepleri. Ya ölüp gittiňiz, goýmay İstanbulda ölüpdir, mazarlyk alypdyr diýip ýöne bir işlemene gelipdir, ölüpdir, gidipdir ýa-da mardan leva warýaka awary bolupdyr, ölüpdir, gidipdir. Bolýam şonu ýaly sonuç. Şonu ýalak bir soňky nokot diýen, bolýam size ýa. Onda diýmek siz şoňa razy bolýan bolsaňyz tagym tarih ýazybiljek adamlar däl. Tarih ýazybiljek adamlaryň ganyna biraz gaýnamaly. Sähel bir şemal tursa taşlap, bukulup, ýatyp ýa-da bir zat diýsem mäze käýürler üstüne çeker. Yo, diýkesini emma orta din uğru yani üstüne çektin, çekmetin gatyörün gatýerde tursun. Elbetkä görüşüp durmuşy bowlaşanyna görüşü taşlayanlar var. Bilip durup Farhadyň meniň uğradanlygymy bilip uğratmanlygymy meniň şu taýda gaýtam hemme kişiler meter janym ýakyp nerim ýakyp bir sellem diýinç aljak diýenim bilip durubam, ýanymda durubam. Meniň üstüme maşgalasyny getirýär zat diýem, tökmede atyp. Şular ýaly iş alyp barýanlar bar. Bolmasa biz oňa Ýewropa gelip heşelle hak diýmene kömek etmedik. Şol adamlarda biz kömek etdik gelmegine. Ýöne geldiler de gaýtam gasalyşyp guyruklaryny gasalyşyp ýatdylar. Ay mena diýdi özümkini. Käbir adamlar aýtda sygynma üçin edýär. Şu pay baki diýmek diýýärler adamlara. Pay baki diýýär. Ýüzüni açdyrman o men oglanlara diýen ýüzüňe de açman gaýrat eden. Sesiňi teacherde registrasiýa edilene oglanlar sesiňi Şeyhifem diýdi, Rahimefem diýdi ne öwel gelýän tapýar. Hiç yer tapıp bilmeýär, registrasiýa ýok sesiňizde, ne passwordyňyzda, suratyňyzda, ýüzüňizde registrasiýa edilýär. Ba, siz meňde bilýär. Bir adam siz başga bir adamyň sesini. Sesi ýetgedip bolýar telefonuňyz. Ýani gorkma, çykyn bir arkanda bir badi. Bilen bu şu çykanda arkanda ağaň bolsa, uwern bolýar, dostum bolsa. Yani kime bolsa garşyňda urşup bolýar. Ýöne iki sözüň bolsa biraz açyk oturýan däre. Yani bilýän ay köpçülik bular burada derler. Şoň üçin gaýrat edin o bir poddeşka edin, dillenedin yani puluňyz wadyňyz gerek gel çykyn. Gollaýa sen iki gollaňda çykyn o. Iň bolmany şeýdin. Yani görsün estin her kirfe çykan estin lewat daş ol balkana wapşy içede çykan o. Balkana oglanlara bilemem. Ne bolsa da pohoýda otyr orada. Yani madama da şu vilayet bay bolçulukda ýaşanak Balkan'da. Yani o Balkan oglanlara bir maşallah oglanlary bar. Benim için çykyp gurlanaklar men düşünemem. Çıkanlar ýöne adamlar bolsa çykybam taň. Uğurçuk diýdi, öwedeli çıkdy diýip ondan ýetirjek adamlar çykmasyn. Häzirden aýdym. Şu ýolda hemme zat badyr, hemme zat bolup biler. Esseňiz watan üçin edýäňiz, halkymyz üçin edýäňiz, geljekki neslimiz üçin edýäňiz. Şondan mukaddes adam ýok. Şonu boýuna alyp bilýänler. Görüşü çıksınam, gaýdusuz sözüniň manysyny düşünsünler, düşünen soň çıksınlar. Gaýdusuz bolýan bolsa çıksın. 2 gün soň çıkıp TikTok'da, YouTube'da tanalan soňam tersine samsyk gürüljek adamlar bar. Olardan agzymyz bişdi.
Şolary da şoň hiç kim çykdymady özler çykdy ýöne. Çykypam başgalaryny günäkärlerler. Ol namartlyk bolýar ol. Çykaňda özüň çykýan, soňra başgasyny namartlaýan. Onu ýaly bolsa çykma. Yani men häzirden aýdýan. Çykmaň onu ýaly etjek bolsaňyz, oturuň. Maňlaýymyzdakini görürs. Alyp bilsek alarys, alyp bilmeseň bizi alarlar, ýatyrarlar. Nowa soň video kagam näde günüňizi görseňiz görürsiňiz watandaş. Ya Selet Navalny we Germaniýadan geldi o adam. Polny prezident şoňa podдержка diçenetne şol götürdi şol adamyň Novichokdan. Ve onunla da geldi o şol adam. Hatta aeroportda da garşyladylar, ýöne başga aeroportda düşürüp basdylar. Ya şol adam pulanma, emme adam bar, dokudy düzüp şol adamyň. Etdi şol gahrman şol adam. Şuma tuberkulozluklar otyr bir kamerada. Yani günü belli şol adam. 2 ýyl 3 ýyl ömrü bar bolly. Keselliğe ölýär şol adam. Düşünýän. Boris Nemtsov ölenden näçe 5-6 ýyl boldy. Entäm şoň ölen atylyp ölen ýerine buljagy şekilde goýýarlar. Entäm. Düşünüp bilýärmi? Yani ady galy şoň adamlaryň aňyna galy. Biz üçin görüşdi. Men sagam üçin görüşdi diýär. Olar ýalygam o bir. Ejizeme o bir. Men Aşgabatyň oglanlarym sana aýman oglanlary bar, o gurulýanlar. Ne Mustafa wa dün efirde onun kim bar Aşgabatdan. En bir kişi da oglanmady. Benim için gurulýan da men ýerde ýarar. Yok, tanqidlayan näl, neme sen bol. Bizi tanqidlayan, bizi gollayan diýen. Yani adalaty, hakykaty gollayan oglanlar diýen. O trend ýol simbol Aşgabatyň oglanlar. Aksentinden bilen ol Aşgabatyň oglan diýär 100%. Ýara marly ýa-da Daşowly şu tarawyň aksenti bar. Düýnüm men aýtjakmyn şonu. Neme diýdi şu? Ben aksentni bilir ýa-da o şiwetinden. O marla meňdeşler. Ýürüti urajan bolmaly, aňaram paýda görýän bolmaly, görýäňiz hem watandaş aňaram görüşýär, duruny. O dagny. Eger bir aýtja da öňümizde bir minister düşsün diýen bolsaňyz 100 ýylam garaşsaňyz düşen okşa ministerler sizin öňünde. Çünkü bizim aramızdaky nadanlar olaram görüp otýar, bilatlar görüp otýar. Ay bu halka umyd edip boljak gelýän diýen nimänem berip otýarsyňyz. Men bilýän häzir müňlerçe bolup meydanlarda olup bir günni ayağa alsaňyz, ana o belki ministerleriň size tarap geçenden görürsiňiz, öňüňize düşenden görürsiňiz. Men pikirimçe diňe şo wagt görürsiňiz, onuň näde görmeýäňiz bolar. Olam sizin köplüğüňize bagly ýöne. Bir awtobus bolup çyksaňyz, bir awtobusyňyzdan ýükle awalyk gider boldy, oň bilen bolon diňe şo jagaş çykanlara bolar. Şoň üçin ana şo bayram alyň bazaryna bolup dura. Çıkan adamlara awtobus ýükle awalyk gidip ersini aýratyn komnata salyp, sorag edip, zapros edip, kimseni urup edipdirler ha. O bazaryň ýapanyny üçin gowuk edipdirler, bolmasa prezident gummalam diýmändirler. Ya barın basıp bilmeyen uğruyor. Yani çıkken 10 tane çıktı elbette neme derler. Diğerler düşünüyorum. Basıp bilmeyenler 10 tane 20 tane çıktı. Yani 1000 tane çıktı. Basıp bilmeyenler. Administrativ nedir yani dava ettin, qoq ettin deyip bilir. Qoşu tırnağısına dava, qoq. Yani dikip bilirler der bir abvenyanyalar. Bund etti deyip bilir. Yani yankı değişimine onun ne olun çıksa elbette olur. Bunu yürüdürler. Şunun için bir yeri sıktım, senem çıkalı yürüyorum. Şunun için men baramda çıkarnam, korkularnam nesip bolsa. Ve barmaksa şu tabi.
tuolum atelle yaşayan hoca nur seni mi? Atel töleyenler maňa da töleýär, ýegenler töleýär. Bas atelle ýaşap etdi ýaraýjyň daimy girenýän. Ey oğlum zaten zayo. Men näme diýär? Men şu gün ya geçen ýyl şu gün näme ýenmin bilen kim bilse iPhone versek padar. Ya sumkam içine näme kim adam bilse şoň iPhone versek. Ya bir o derece beýmany. Ne maşgalasy bar, ne çağırlar bar, ne çuğulary bar bilen. Ol prostoy näme o o hiç kim bermeýärem. O pulu da vermezmi kadyan şoňala hiç kim. Mine var ýöne ýürüýärdi. Şulara wara mine dogry masam gep düşündiribim, aýdybam ýadadym. Belki her nide inanmaçylyk edip oturanlar badyr. Maňa inanmaçylyk edýänler üçin bir zat aýtjak vatandaşlar. Nuru efirde ekranda görünmese durmuşum has bolýar diýen bolsaňyz, nur şonun başarýa. Şu düşünmek istem meniň gün-günden size bolan umydym azalýa, sizinki aktivistlere bolan umydyňyz azalşýar, biziňki size bolan umydymyz azalýa. Çünki bu zat iki taraplaýyn ýörejek zat, bir taraplaýyn däl. Bir taraplaýyn näme edip bilýäs bolmanam, güýjümiz agzy birlikde, jewsizlikde. Onam görkezip bilmeýändiňizi arada bir görkezini ýala getdiňiz tuğulamy aeroportda açylmak üçin. Özüňize gerek bolsa etmeýän başarýaňyzla ýaslynda. Özüňize gerek bolsa bir hakyňyzy hukumy talap etmeli bolsa görkeziňiz ana aeroportda. Diýmek bir hil özüňize gerek gelýär bolýar. Onuň üçin Nuri teret efirleri ne baqa men diýädim. Baq efirler maňa ber paýdajak men ýan efirlerini berenak. Yani adam mung prasmotor alýar, mung 500 prasmotor. Ne efirde oturýan 40 adam, 50 adam görýär bol geçip gidýär yani. İşleýän we adam ýa sen bir iňmen efirlerini paýlaşok bir galsyn efirlerini. Yani özüň gurlayan zatdan esdimi halkym. Niň üçin paýlaşaňlar? Ne bakara berýärdi efirlerini soň bermedin goýdy. Bir dip gaýş etdim 3-5 kere gaýdan yani. Görmedik salya yani. Bilemek var ne hemşin edýänini. O sen bir paýlaş şu efirin gaýrat et. Ýitip gitmek diýen zat aňsat Nuri. Sen ýitip gidersiň, sen ýyňda galandyr onuň näme etmeli? Çağılan, garnaşlar. Olam özüni özü görür de diýjek bolýar. Häzirim ýitip gitseň ana Nuri öz maksadyny etdi, ýitip gitdi. Görüş barsaň Türkmenistana barsaň ýene arka çykmazlar ýanynda durmadylar, bir adam ýit gödüp bolmaz. Garaşsaň näme garaşýaňyz? Näme o? Näme diýäňiz? Meniň awur käwir sebäp berim, ma käwir zatlar etmeýändigim üçin. Böyle efirleňir paýlaş Nuri şuman aýdýanlar şol ne bankam geldi. Banka näme üçin efirleňi maňa bermesen özüň bir paýlaş, öz ýetýüňde paýlaş. Yani uzyn mursakis ýysgal. Näme üçin paýlaşsaňyz, öňe gurlaýaňyz we galýaş gurlaýan ýeriňiz. Men paylaşmaktan karşı derler, peki paylaşmaktan yana. Yöne çere suruzuna 10 saat nerede onu? Sen ber, bak sen efirin ber. Adamlar görüs gelse görür gelmese de görmez sen ne iş olan aladasın. Ne adamsın sen var ha her yerde olsun. 10 saat rahat. Buranın emir durur. Yetemde okutayonu. Afanım da yetemde o. Men malades bolonum, 3 adamyň malades bolony. Yok sen doğru edýän wara, sen ýanyndan gorla gerek görni ama Türkmenistandan biz därde de ordak, nirde de ordak. Bizim aramızda patgalimler köp-de, ýöne. Ondan şöyle efirleňi gaýrat etmäň oklap duraýdar o bir. Şonu gowulurmy kady? Efir okmamanda özüň efiri çykyp bilen okmaýan. Näme diýen? Paýlaşdaklar, her bir gurlaýan. Nene ýalan söylemän edil. Nura ýalaga bolup bilen okda ýöne daşyndan bollama. Şoň üçin baky gaýrat etmäň şolaň oklaýda barmy? Ya da özüň öz ýetýüňde paýlaş.
Yaşta da kaçtın aytenem efirlere okupay. Yo men şuma diýem şuna diýen men sen düşünmen nerden şuba näme üçin aýdýanym aşağı geldi diýeni men gurulap turkam gelip gepin arasına sokulýar o men bila düşünüp dur adam baky mikrofona gurulap başlaýan senin video şiýalyp Ay bolup koy oturýarsyň sana gulaguna eken çapakça yalan söyleme sana. Yalan söyleme sana kim öwrüyor nime diýämi näme diýämi. Dogry baýda yalan söyleme enda nura wara sana. Edip nuran kala edip bilen okuyana erkek yalagay değil. Yani elinden golluğum edip bilecek. Yani joy yanımda olsun. Yani evden televizyona çıkıp bilen okuyanan demeyin. Yani erkek kurrun vardır. Allah mayda Emircan Allah mayda ro. Allah ama edil televizyona çıkıp bilen telefona çıkıp bilen okuyana. Yani yanımda oldu mesela sumat. Yani uğraş olsun, köy olsun. Şu nuran yanına olmalı hele olur var. Yani sen ki sen görüntülü uğru daima sen uğru da dinlene ben hakikati doğru maydam kambiyan. Yalan söyleme Allah'dan korkuyorum. Ne mi diyeyim sana yalan söyleme. Sen dine Allah'dan korkan akına ayten köp saattan korkan yani oraya kurun uca Allah otursun. Ay koy sana sen onun uğru da diyeyim ben ulan yalan söyleme otursun. Buranın yerinde yalan söyleme otursun. Men yayını uğrat yayın götüme çok mu öldün yayın çıkar. Götüme sokçuk. Emir götüme sokasın mı diýär. Sen sokup ýatjaň, götüňe bilýän, şuraya sokup ýatşyk götüňe. Sikilýän bolsa, ejeň uje sikini gemererdi sen. Maşgalan sikilýän. Ken bir ýaýyn. Ýok, Nuran ýaýyny näme çykmagym çykdan ýaýyn çykar. Ýaýyn çykarýar Nuran ýaly. Nuran ýaýyn çykartýar. Özüňe jogap ber. Men sana aýtdym erkekler Nuraga aýtdym sana aýdam ok men Nuraga aýtdym. Yani men diýdim çykyp bilem ok dogry maýdaýdynym. Yalan sözlem ok diýdim. Sen yalanın sen o birini Nura Nuran ýaýyny sen götüňe sokjakmy? Nuran ýaýyny götüňe sokjakmy sen? Erkek bolsaň. Götüňe sokýan. Ýok sen özüň götüňe sokjakmaň. Terbiyesiz men şuma aýdan bolsaň Mihmanların nemesini ayırdım vatandaşlar. Bir mutsunu mene ayırayın. Doğru maçsam mene yağdadım şu zatlardan. Tövüştünüm, qoğdunum, qalmağallanam. Yağdadım. Şu neydi bayırlı aday? Ekranına kılat. Vatandaşlar aydılacak aydıllı benim efir yapacak doğru maydayın kâvat şeyler umitsizliği düşen mokdal menem adamın yaşatyanat umut ol umudum kâvat karşılık tapmasa ötçe ondan her sapar umudunu bağlan umudun bolonok kâvardatlarda olun belkem bolmaly şeyledir, belkem geregi şudur diýen. Öyle meýlik dostumuz goýulanly. Şunu şu taýdan ýapylýarmy? Ýadyma düşdi. Toýst görüşýär adamlar, görüşmesegem kötünü verýäs. Şunu menem aýyrmanymy öwrünsem ýadyma salsam. Arkadaşlar nime almayınna Alço benim doğru maçsam yayın yapacak. Meğerlik bu arada näme informasiýa eşitseňiz, bilseňiz gayrat edin, uğradın, bilýänladyňyzy tapjak bolýan. Sizin için her bir görüşen adama arkasında şunço azab ýatyr, rahmet ýatyr, sizem azajyk azap rahmet görkezin. Bileliň, eşiteliň, tapalyň. Belki aktivist olanlara, opozisyonerlara,
Bularam şul bähbi şu näme kynunly tanarsyň diýär, dostuňa kynunly tanarsyň diýär. Şu meýlik oglun ýaş ýigit bir wagtlar prezidentiň suratyny ýakyp intäk menden emöň çykan oglan şu. Men daja soň çykdym da. Şu meýlik diýlen oglan hemme opozisiýon toparlary da bardy, gollaw merdi, da adam merdi ýöne. Hani göreli ahde wafa bamyka ingolmanna. Hawa meýlik Allah Muradow üçünden bäri siýada çykan ok, bilemdok, nälik ýa-da absolutno. İnşallah gowy habarlar geler diýip umyt edýäs. Ýöne Türkmenistan hökümetini tankit edýänler üçin Türkmenistanyň pasorstlosy, ilçihanasy galyna myýmyllatmaýa, onu ýatdan çykarmaň. Çünki olaro o bir gyza ýetsin, namysa ýetsin, jenaýat işlesin, siýasatda şonu gollaýan bolsa, olaro göz ýumulýanlygyna ýan görkezdik, suwd etdik. Ana Şahyt Şehiýew bloger syran bolup bir giden gyzlar kim bilýär nämeler etdi. Özüne tabyn bolmadykları şeýdip YouTube'a çykaryp maskara eden bolup şoňa da çäre görülmeýändigini aýtdyk diýmek. Prezidente sen gollaýan bolsaň hemme zat edip bilýän. Şo derejäge gelen ýurdumyz bar. Şonu da meýlik ýalak, şol jenaýatlar etmedik. Şolar ýalak bihaýalyk etmedik adamlara da ne eýe çykylýar, onu siz buraya çykyň ingolmanna halk bolup. Etseňiz aktivizmim şoňa göre güýçlenir. Etmeseňiz hem anha ýatan ýeriňizden gowdurmuşa garaşmaň, ol samsykly bol. Ýatan ýeriňizden gowdurmuşa garaşmaklyk. Siziň üçin göreşýänlere eýçik görkeziň. Gatnaşan oglanlar bar, şolar öýünde bar powerlaşýas bolun, öýünde ýok. Ganyň ýyllary bar diýe. Näme bolan bilemdok. Tutup ekidip polisiýasy nemetdimi ýa ilçihany nemetdimi bilemdok. Platlaň üstünde ilçihany işleýärmi, hökümet işleýärmi, onuň biljek gel. Ýani ýok. Janyma sag bolsa ýürüç biles bu zatlary. Alo, gowum eska näli? Salam aleykum. Aleyküm salam gowum. Häzir efirde oturyn men elik telefonyny. Bir mut ýapaýyn oňdan jaňlaşjak bolýar. Daway. Şon ýaly olanlar, vatandaşlar meýlik Allah Muradowdan okuwçy, student, talip olanmaz okuwundyny, soň 2 ýyllyk aspiranturada geçip berdi ýalňyşmasam. Habar ýok, üçünden bäri özüniň alyp barýan aktivizm iş sebäpliliginden şüphelenýär. Şonuň üçin hem onuň eli diňe Türkmenistan hökümet edip biler, başgasy edip bilmez diýip çaklaýar. Çünki başgalaryna bular ýazat bolan ok. Diýmek, aktivistleriň aýagyna daş tegse men hökümetden görýän oňa da esas bar. Çünki bular ýaly situasiýa başgalar düşen ok. Özüm tankit edýänler düşýär. Soňam edil şolar ýalagan mysallaram bar. Azat Kepkada şonu ýaly edip alanyp gidildi. Maksat Baýwady Baýmuradow o gitdi. Şonu ýaly edip Farhat Durdyew'dan habary ýok. Hem üçin şoňa tankit edýänlere bar. Şoň üstüne ýogun ataka bar. Diýmek, sizler bir gitse ýerine 2 sanak bolup çykyp bilýän bolsaňyz, bu zat güýçlenip gider. Bolmasa da bolan bizlere olur, can sağ olsun bizlerine. Sizin için ölküden adamlar varsa canınız sağ olsun sizin. Göreceğiniz bu olsun. Allah elkasın hemmeňize goşanlara. Hani elinizden gelen golluğunuzu göröýün. Gaýgyryp gaharlanyp o romantika goşup içine duýgu goşup efirem edibilýän ýöne
Eýdip alınjak yol 3 metr gidýär olam. Ondan aňar giden ok. Şoň üçin içiňizde bolsun etjek işiňiz, yürekden gelsin. Şonu sizi hiç kim sakla bilmeýär. Borunna watandaşlar sag bolun, men efir ýapýan. Salykda görüşeliň. Bak sen efir açsaň, bakyň efirine ýanky floky hasap girip abuna ýazylyp bilersiňiz. İleşmemiz barıp biler. Meniň häzir şol meýerlik meselesinde de jaňlaşmaly, habarlaşmaly zatlarym bar watandaşlar. Sag bolun, salykda görüşeliň. Bir mahkama şenlik bilen habarlaşıp ýanyňyz bar bolsa habarlaşyň, şondan soraň. Belki şoňa arasy bolanlar kömek edip bilerler. Çünkü meýerlik bilen maksat saparmaz üçin arasynda düşmançylyk ýok diýip bilýän. Menne prosto kontakt ýok mahkama şenlik bilen. Her kim bir iş düşýär diýäne edibermeli watandaşlar. Sag bolun.